примерно 170 сантиметров, но во время ретуши он мог подрасти на 20 сантиметров. На этом фото Ислам Каримов стоит рядом с тогдашним президентом Украины Виктором Януковичем, рост которого составляет примерно 190 сантиметров. А вот фотография с этой же встречи, только не отредактированная. Сразу видно, насколько Каримов ниже Януковича. Нынешний президент Узбекистана, 68-летний Шавкат Мирзиёев, тоже подвергается ретуши, правда не так радикально, как его предшественник. На этих фотографиях, сделанных в 2017 году, можно заметить незначительные изменения во внешности, так же, как и на недавних снимках, сделанных во время визита Мирзиёева в Китай. Это фото предоставлено администрации президента Узбекистана, а этот снимок был сделан фотографом агентства Reuters. Внешность 72-летнего президента Казахстана Касым-Жомарта Токаева подвергается очень... Prezidentler Photoshop'ta gidiyorlar diye. Balkan vilayetinin Ençime İdare Kärhanasında işgärlerin aylık zähmet haklarının, pensionerlerin pensiya haklarının ve mümkünçülüğü çäkli raýatlaryň, ýaş çagaly enelerin döwlet kömek pullarynyň berilmegi gijikdirilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Pensiyalar, kömek pulları, şeyle de harbi, sağlık, bilim, transport, araga... Oğum canı sağım adamlar sağlam ne eder anas. Bu atmak sağda gidip durundur ha. Ülküdüm, canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Eyvah. Ondan sonra montaj etmelin tek onu kesmeli. Şeyle mi vatandaşlar? Maskara verdilerin spektakli. Hani vatandaşlar ne ettiniz vilayetler? Vilayet Balkan, Levap, Mari, Daşavuz yapıyorsunuz mu ya? Ya etraf tanımalı mı? Ne etmeli ho? Türkmenistan'ın velayetleri Aşkabat'ta bu maskara varlan şovunu gidip dur. Ya körler bilen kerler birbirlerine ağırlar buğun. Vatandaşlar. Tak. Nerede siz? Ya etraf fanap ayağa kaldırayım mı? Ne mi deyin o? Balkan vilayetinin etraflarından. Bereket etrafı, Etrek etrafı, Esenoglu, Gadalarvat, Mağtumulu, Türkmenbaşı. Bağımsınız. Daşol, Aktepe, Bollumsal, Göroğlu, Könürgünç, Ruhubelent, Saparmat, Türkmenbaşı, Şavat, Çercev, Dənev, Darganata, Halaç, Hocamaz, Kerki, Köytönna, Sayat, Sakar. Bağ mısınız? Ya bilmedim de deyip otuyorsunuz mu? Marvelayet, Bayramali etraf, Karavun, Murgap, Oğuzhan, Sakarçaga, Tağtavadar, Türkmenğala, Vekilvadar, Yolötön, Kuşkuy. Başımıza näme gelse şol oturan pampersli garlardan yüzünden geldi. Ama olurdanım geldi, olun bizden emma. Näçe adam şu oturan pampersları yüzünü tankit etti ya da şolara sizin edýäniňiz ýalňyş diýdi. Yani siz şonu oturan pampersleri gelmedi ýalyk etmeliler, şo taýyk barmady ýalyk etmeliler. Ya ila arasynda da ila çykmady ýaly etmeli. Yani sizin adyňyzdan karar alýarlarmy? Goý ejirinem çeksinler yani. Diňe keypini görpürler alar o. Yani olar ýaşuly saýlany üçin oğulları ministerlikde, hakimlikde işlerini üçin vatandaşlar. Olar keypini görýärler yani.
kösenýän siz. Doğru mu vatandaşlar? Siz kösenýäňiz ýani, olara näme? Olara bildirip durmaly. Ha? Siz bolun şonu toýda ýakda gören ýeriňizde bir goňşy hökmün, owada hökmün, Ümumanda näýeliliňiz bildirmeli. Şo tak barıp da mykayda aýdyňma ýaşullyk bara üstünden gülmeli, utanyrmaly. Goý 60-70 ýaşynda utanyp bir galsyn ümumanda. Biziň adymyzdan barıp gürläp, owadan gürläp spektakl oýnak gaýda aýdyňma ýaşullyk. Aýdy bilmediňmi şu zatlary, şu bolýan zatlar diýip daş töwreňizde zatlary mysal getirip Aýdy bilmeýän bolsaň onda spektakla gatnaşma da diýerler. Ýa-da gidip oturanlar öňüne ýazylan hatlar okap çykarlardan öňe çykarlarda. Başka aýtjaňyz barmy diýse birini en spektakl en galran bolup beýlek baran bolup spektakl oýnaýanlar bular. Şu wada çennara, şu wada bir gedegem. Aýtjaklaryňyz barmy diýende, bar diýene bolmady ýekejede. Dymyşlyk diňe. Velayet bolun bir zatlar ediň ara, näetdiňiz o türsünler ara. Etraplar tanap çykdyma şu wada. Her velayetin içindeki etraplardan nurjeli sanan etraplarının özü bir 40 tane etrap var hoştayda. Her etraptan 10 adam çıksa 400 adam molya var. Nurjeli bir etraptan 10 adam çıkıp buraya ediyorlar. Ejin şu karamada rejimin bir gün sonuna soğuna kertede var. Geçiriljekdiginiň ýa-da geçirilmejekdiginiň heniz anyk belli däldigini hem belliyär. Merkezi bankyň maliýe pudowyna her gün yüzläp jan gelýär, yüzläp şikayet edilýär. Olar aýlyk pensiýa. Kösener örtüňiz, şu aýlyňyzy almany örtüňiz. Sesiňizden çykarylmarsyňyz ara. Ahal velaýatynyň orta mekdepleriniň ençemesinde enatasy daşary ýurtlarda işleýän ýa-da tutsowlukda bolan çağalar arasaçylyk işlerini berjaý etmäge mejbur edilýärler diýip ahally ýaşaýjylaryň we bilim işgärleriniň ençemesi anonimlik şertinde Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Enatasy ýanynda bolmadyk okuwçy gyzlar mekdepleriň hajathanalaryny, sınıflaryny, zallaryny, koridorlaryny ýuwmaga mejbur edilýärler. Okuwçy oglanlardan mekdebiň çäginde ýer agdarmak, baglara suw bermek we ot çapmak talap edilýär. Diýip ýagdaýlardan habarly we bulara garşylyk bildirýän bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Adatlykda bu ýagdaýlaryň haýsy mekdeplerde bolýandygy barada anyk maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Bilim işgäriniň tasdiklamagyna görä, bu mejburi talaplar şu aýyň başynda mekdepleriň arasaçylyk işgärleriniň, şol sanda tam süpürjüleriň we bagwanlaryň tas ählisiniň palta ýığımyna çekilmegi bilen başlandy. Olaryň arasynda palta meýdanlaryna 10 ýaş giýje gündizlik ýatymlaýyn gidýänleri hem bar. Bu bolsa mekdepleriň arasaçylygyny kim üpçün eder diýen soragy döretdi. Bilim resmileri şol sanda mektep ýolbaşçylary günde her sınıfdan 2 okuwçyny nowatçy belläp bu meseleni çözmeli diýen karar kabul etdiler. Ýöne häzir muallimleriň aglabasy bu işlere diňe enatasy daşary ýurtlarda ýa-da tutsowlukda bolan çağalary çekýärler diýip bilim işgär. Daşary ýurtda geçip gören enatalar Türkmenistanlaky çağalaryňyz ideýaňyzmy? Öyle bir ideýaňyzmy? Bir uğruna bağımıyordu çağalaryňyz, zadyňyz ideýaňyzmy näme etdirýärler diýenňerdə. Ya da türmede bolsa, o da idejegi ýok, hakyny kun talap etjek ýok bulan bu görgülen diýip, ýeminde şolon küni
Bir gazanç diýip bara nämeler töleýäňiz o. Bir gazanç diýip iň soňunda nämeler töleýäsiň tanışar. Aýtdy. Bellesek Türkmenistanda palta yığımına resmi derecede 9. sentyabrda badalga berildi. Yönü yurdun Aglava Sewitinde bu çäre nä resmi derecede mundan bir ay gowrak ozal. Awgustun ortalarında başlandy. Habarçylarymyz palta yığımına büdjet işgärleriniň, öňkü bendilerin we hatda hususy pudoklarda işleýän raýatlaryň hem Bu başa bela olayda ya şu palta diýen adama, Türkmeniň başına bela olayda ya. Yani ne paltaymış anasını satayım ya, ne paltaymış ya. 30 yılla yüreğe vara düştüğünde palta, yiyeceksin senin paltanı bilen senin vara. Beydip bara şeydip şu paltadan çekişime diye başka adam rahat çekmenlerler olur. Moğlumlar, sağlık işyerleri, Budjetnikler, zaybal ola şu palta diýilen temadan var ha. Yöne yıl gelýän palta. Doğunuz ki palta nämeçe odoň bilen tek halkyňa her doýul ko bilen. Palta. Men diýýän bir wagt kommunist partiýaň edip görün nemeler dowam edip oturuyor. Neden Türkmenistan'da? Men diýýän garaşsyzlyk ýyllaryndan şu palta diýilen mesele şu palta diýilen tema yatan günü şu öňkü kommunizmden rahat galmady diýip men aýdy biljek. Şu kommunizm düşünje, şu haramzada rejimiň nemeti o 90-njy ýyllaryň 80-njy ýyllaryň temasy edip oturuyor heniden Türkmenistanda. Palta. Geçen ýyl bolupdyr 2025-nji ýyl palta ýok. Onu okuçyy vermeli, yok onu adam uğratmalı, uğradıp bilmeyecek olsan yerine pul vermeli. Sen o paltan satıp hödürünü, sen oraya oğruy, Berdi Muhammedov, sen oraya hödürünü, halk gören o, mana näme sen paltandan o. Näme görýär sany? Amatlıca ardancak paraten severýän mi ya? Näme berýän? Näme berýän? Aydany altın asırın önümlerinden näme berýän bize? Ki kambayn ýygarna da bolup durýar ödümde şoňa gele şundan tekstil ýa-da eşik gelýär degem jynsyýa saýny degem. Bara o jynsyda boldy, Maraşka wagtda. Öňe beýdip mekdep okuwçylaryny, sağlyk işgärlerini, mollumlary, budjetnikleri şoňa sürmänem edip bolýandyr aşalatlar. Sürmänem edip bolýandyr ya ýağ berýän mana ýatypdyrlar aşakdan. Ahal ýağ berýän miň bolmanda. Ona ma beren ok. Hiç adam beren ok. Ya kunjara berýän mi soňunda? Gulo var, vatandaşlar siz gulo mensaydı. Türkmenistan için näki palta kovulýan adamlar siz gul. Siz gul hasanına görünükler için siz kovýarlar. Siz gul bilýän mi ýa-da barynda göräň şo özünü silýän adamlar palta edýän o. Özünü uwajat edýän adamlar. Gullar kovýarlar var ha. Oğlum 5 manat size aylık berýän ni edýän bolmaly. 5 manat size aylık berýän dawa innem sizden işläsin gelýän bolsa paltaýy ýa-da ýerine birini tap. Zaybal etdiňizde şu paltaňyzy bilenem. Ýyl gelýär, awgust, sentyabr gelýär, palta. Kombaynyň bilen ýyp bilseň ýyp bilmeseň hem sektirde gitdäray doganyň ken paltaň bilen, buğdaýyň bilen. Serona sen halka amatly şertde buğdaýdan ýa ne paltadan bir peýda bolýas. Gidip paltasyny 2 milyondan aljak bolsam men Gazagstandan getireňde de hasap berýär ol ekmen. O Gazagstanyň uny tagam ulunt berä halk. Gazagstan özüne brekla otur gapdalyny Türkmenistany mekla otur. Sen olun buğday. Bargydana buğday ýygan, onam näme diýen kim bilýär? Oturup satýan, öz kisäňe de pulny urýan boldy. Bolar bolsa proýektlara soýan, özüňi reklam etdirýän.
Doğulan günnöňe bara, men nirden tapmalsyn aýdan mi? Palta, onun buğdayo, nirden pul tapmalygyny aýdan mi? Gurban bolup berdim Muhammedow. Çort. Doğulan o başa getirdiň adaşar ýurtlardan $1 milyon at berip, ýaňakynda da getirdiň bir giden aýoly getirdiň. Geçen yıllar Mustafa Sandal bilen Mustafa Beylekin getirdiň jebejini. Şolara beren pullongdan gitdi paltaňa işler getirýär o başga ýurtdan o. Sağlıkçılara, mollumçulara değme onu yüreğe düştüңler sen o. Vapşa adamlara değme o yığası gelýän yığası gelmeýän zorlap sen palta. Her ýyl şowurda da o şu ýurtda bar, her ýyl şowurda. Her ýyl gelýär şowur tema, şowur gurrun. Ay ýöne siz mundan gudurmuşa laýygam diýär bir tarapdan bar. Siz şolary ýaşamaga laýyksızlar. Çumoňa da aşarynda ýörüň bar. Öňkü bendilerin we hatda hususy pudoklarda işleýän raýatlaryň hem çekilýändigini habar berdiler. Enatasy ýanynda bolmadyk çağalara hosarlyk edýän raýatlaryň şeýlede bilim işgärleriniň ençemesi mekdebiň arasaçlygynyň okuwçylaryň hasabyna üpçün edilmeginiň kabul ederliksizdigini aýdýar. Ýöne olar molimlaryň bu işleri diňe enatasy ýanynda bolmadyk çağalary nowatçylyk bellemegini hasta öte geçme häsiýet lendirýärler. Bolupdyr mektebe borçlu dalmaň, bagwanam almaň, o zatlaram şol enesiz atasyz, hosarsız geçip ýören çağalar bar. Tüwelemi bir giden Türkmenistan terk edip gaýdan enatalar bar bir giden o. Yani şolun çağalaryny işledip zat edip muçok işledi berin o. Onuň üçin bagwana aýlyk töläp we arasaçy borçlu alyp oňa näme gerek o? Täminlikçi. Molimlaryň öz çağalary ýa-da enatasy ýanynda bolan çağalar nowatçylykdan boşadylýar. Sebäbi olaryň enatalary çağalaryny mektebe diňe bilim almaga iýerýändiklerini aýdyp, molimler bilen gowhlaşýarlar. Şol sebäpli enatasy ýanynda bolmadyk çağalary nowatçylyga ýazmagy dowam etdirýärler diýip bilim işgäri belledi. Bu çağalar günde günaşa öýlerini, egin eşiklerini hapalap gelýärler we molim bizi sapaklardan soň alyp galyp 2 sagada goloy işletdi diýärler diýip enatasy daşary ýurtlarda zähmet çekýän çağalaryň ençemesiniň hosarlary aýdýar. Olaryň arasynda mekteplere baryp molimlere näýilelik bildirýänler hem bar. Käbir molimler bu raýatlara enatasy ýanynda bolmadyk çağalaryň okuw ýetişiginiň pesdigini aýdyp, olara mekteplere arasalatmak arkaly temmi berýän belleýärler. Özüňizden görüň wara. Özüňizden görüň. Şolary ýalak o sapakdan soňam alyp işledenini görübem ýa eşitibem ejeň şolary eger gaýtargy bermeýän bolsaňyz gidin tuwaletine marasalaň mektebiň tuwaletine ýuň. Hemme dadynam siz ediň wara okuwçylar. Enatasy daşary ýurtda geçip görenden çağalary siz ediň bolmy? Samsyk bolsaňyz siz eşek edip minjekkendir wara ýatdan çykarma. Haçan siz hakyňyzy hukumy talap etmeseňiz siz eşek edip minerler hem bolmanam. Nämesin başga? Bu jogaplary isleýän hotarlaryň arasynda hasta kahar gadaba minip molimler bilen gowhlaşýanlary köp. Bu raýatlaryň garamagyndaky çağalary hem nowatçylykdan boşadýarlar. Ýöne çağa teredýän mama, daýda ýa-da beýleki garyndaşy mektebe gelip näýilelik bildirmese, çağalaryň kötünçligi dowam edýär. Bu çağalary öz enatalary hotar çykmaly. Diýip daşary ýurtda zähmet çekýän aýal doganynyň çağasyna seredýän ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ahalyň bilim müdirliginden tesbir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 15-nji sentýabrda müdirligiň ýurdun bilim ministrliginiň web sahypasynda görkezilen telefon belgisine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Balkan welaýatynyň Balkanabad şäherindäki edarasynda biometrik pasport almak isleýän adamlaryň ýene uly nowatlary emele geldi. Häzirki wagtda raýatlary 2026-njy ýylyň may aýyna nowat berilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji sentýabrda sebitden maglup Hemme zada radi bolup oturun millete müň zulmum azdyr. Hemme zada radi bolup oturun millete müň zulmum az. Müň. Siz şol kösönüňde ýörüň wara başyňyza gelen zatlary
azatlyga çıkarın. Awa bize aydın. Kösönüňde ýörüň bolm, agzy birlik bilen galaymaň ony. Agzy birlik bilen galaymaň bolmy? Agora şunam ne tip bolsa, halk maslahatyna nähir maskarabazlyklar bolupdyr. Wapça da ada gören telewizorda näme? Gelin hani telewizor açalyň. Online nemeden görüp bolýar ha näme onu? Online Tama TV Online Tama TV, Web TV diýip bir zat bar watandaşlar. Görülen watan näme mysal üçin? Hova olup, bu nordan tegen sekundda 9-14 metre gitken şimal ösür. Hova 22-27 gradus mayıl olur. Metre gitken şimal ösür. Hova 22-27 gradus. İçesin çuurday telewizor. Ikrar edilmeyen onun mümkünçülükünü açmaklıkta hem Türkmenistan'ın garaşlarına tetkiklenen näşeler doğrultusunda söhbetimizi ilgili başlayalım. Karar devletin täzeýäniniň gaçyş döwründe arkadaly Gahrman Serdar bilen başlanýanda ýurdumyz halkara derejesindäki işleri durmuşa geçirip ol halkara köpçülük tarapyndan giň goldaga eýe bolýar. Ýurdumyz häzirki wagtda meňnamalar esasyna daşary syýasy işini durmuşa geçirýär we üstünlük Bir sözlemde 10 tane yalan söylemekte rekord Türkmenler. Bir sözlemde 10 yalan ne edip aydı bilýäňiz. amal etýär. Häzirki wagtda Türkmenistanda Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk saklamak bilen türlü ugurlarda, ýagny paragatçylyk, howpsuzlyk, den hukukly hyzmatdaşlyk, ekologiýa şeýle-de ulug logistika ulgamynda, energetika ulgamynda türlü teklipler öňe sürýär we bu teklipler dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ulgaldaga eýe bolýar. Hemişelik bir Bu teklipler dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ulgaldaga eýe bolýar. Sudet Bajinskiň heleýi. Sudet taraplyk derejämizden şu ýylymyzyň 21-nji martyna, ýani 3-nji ayda ikrar edilmegi şaýatlyk. Basım sen neutralitetin elinden gidýär, habaryň bolsun, neutralitetin. Sen bir taraf däl tagam, sen Russiýaň ýarany sen bir taraf däl. Neutralitetin elinden alýarlar basım. Tagam ha belli ki şu wagt Dohan ýygynyna gatnaşyp ýörler, Palestiniýany gollap zat edip alýarlar elinden neutralitetini. Tagam sen skrivat edip börsün ama neutralitetin aşağından edip börsün etjek zadyny. Garaşsyzlyk ýurdumyzyň gün saýyn gözelleşýän keşfidir diýe. Ejen maşenlikde siziň eliňizde suw dökjek ýok. Hakykatdan maşenlik. Az gelşege rowan ben arka dağlı Gahrman Serdar bilen dowam bilen. Awa dowam diýersiň bolmanam size hedile bu wagt owurlyk edýäňiz arka dağly Gahrman Serdaryňyz bilen. Gahrman atdan oýunjak bolaýdy, o bulan eline düşüpler. Awa. Gahrman diýen atdan oýunjak bolla adamlar o Serdar bilen Gurban Ulyň eline düşüpler. Dowamski. Türkmenistan'ın halk maslahatyna garalýan meseleler ýurdumyzyň sazlaşyk ösüşi bilen bir hatarda. Halkymyzyň ýaşy ýaş nesilleriň awadan durmuşynyň ýokary derejesini ölçüşini alýar. Arkadaly Gahrman Serdaryň ýaşlary watanyň dayanjakly kitabyndan.
Halk maslahatyna ýaşlaryň gatnaşmagynda da ulamaly bar, çünki nesillerin arasyndaky baglanşygy saklamak hemde onuň netijesinde üzülmeýän bütün halkany emele getirmek juda möhümdir. Edil Şaganyň kiçilikden ata enesine öýkünşi ýaly ýaşlarym ýaşullardan görel alyp geljekde jemgyýeti gurmaga gatnaşýarlar. Jemgyýetçilik aňynyň ruhlanyp şol aň bilenim akwaly kesgitjek işleriň başyny tutýarlar. Ene şunukda nazardan alanynda ýaşlaryň halk maslahatyna gatnaşyp ýaşul neslin tekliplerini dinle maslahatlaryndan uğralyp Allah jan şu ýaşullara meňdemeler öğretmesin o kime meňdemeler bolsa. Pampersli ýaşullara meňdemeler öğretmesin o. pikir garaýşlaryny sürmekleri juda wajypdyr. Çünki hormatly prezidentimiň belleşi ýaly watanymyzyň geljegi ýaşlarymyz bilendir. Olar ata watanymyza, halkymyza wepaly, ata-babalarymyzyň döwletlilik we insanperwerlik ýörelgelerini eýerýän zähmetseýär, watansoýçy, pek ahlakly ýaşlar bolmalylar. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň bilimleri we Zähmetseýärligi siz nusga bolup görkezdiň da hawbida, siz nusga bolňany organ işlerleriniz bilen tuoluma zähmetseýärligiňiz görýäs, oturun ýeriňizden para horluk bilen awa diňe paçka dollar uğurlamak bilen siz görüp otursa zähmetseýärligiňiz. Siz özüňiz diýen zadyňyzy görkezdiň aýl, siz zähmetseýärligiňiz görkezdiň. Siz zähmetseýär däl, siz para horasyz, para söýäsiz. Zähmetseýäňizmi siz? Ana zähmetseýär ýaşlar nerede geçipdir? Ukrainada geçipdir, Rossiýada geçipdir, Belarusiýada, Türkiýede, Ýewropada geçipdir zähmetseýär ýaşlar. Türkmenistana zähmediňe zat ýok çünki. O taýda diňe para hor bar. ýaşlarymyz bilendir. Olar ata watanymyza, halkymyza wepaly, ata-babalarymyzyň döwletlilik we insanperwerlik ýörelgelerini eýerýän zähmetseýär, watansoýçy, pek ahlakly ýaşlar bolmalylar. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň bilimleri we talip ýaşlar güni münasibetli açylyp ulanmagy berilen Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetinde millilizmimizin talip ýaşlar bilen duşuşmagy, garaşdy watanymyzyň mundan beýlekde güllep ösmegine münasip goşup nesillere bildirilýän belend anamyň nowataky aýdygyny şart. Saçyk gelsen ay anam bolmay, nämen anamaydy o. Har ýöre o. Şol minut, edil şol mahal, Pragynyň nazaryna ýetedim. Pikir alýarym din duş. Vatandaşlar, misal üçin içiňizde davleniýaňyz zadyňyz pesräkde gedýäniňiz bar bolsa, ganaýlanşyňyz zadyňyz, kofe içip zat etmek gerek. Gel şu telewiziýany açjaň gün 3 minut, 5 minut go bile davleniýan gallyrya 180'e çıkarýar da. Madama rowaşlyklary beslensin. Köp sawallar malum aýdyp beren ada kız görürler üçin biz hem siziň işiňizde uly synlyklary ardyk etjen. Arkadamyň jan sag bolsun diýmelliň da, diýmän gitdiň aýara. Aýryň işden koň furady. Arkadamyň saýasyna boldy zatlar diýişdirmelliň soň sözüni. Bir de öwrençlik var ha, şonu diýmesem. Milli howpsuzlygyny isleýän zadyna aýdyn watandaşlar. Milli howpsuzlyk şunu isleýär watandaşlar. Türkmenistanda her bir raýatyň bolmagyny isleýän ýagdaý şu watandaşlaryna hep görkezdi. Erdin. Ya. Siyasata da koşulma, taşeruda da çıkacak olma, pasportam gözleme, hakkıňam gözleme, aç bir dutary Türkmenistan'na ajalyňa garaşdy ya öýüň içinde oturdanym şeýle. Dutaram açjaň boldy. Ina, milli howpsuzlyk şunu isleýän da başga zat bolmasyn diýen da dogry däm.
sonra da şey bölüp gitmeli. Bollu şo. Milli hopsuzluk sizin iş gözlemeğiniz isleyen ok, taşarutlara çıkmanız isleyen ok, oku içecek olup, banklara gidip konvertasi içecek olup, alada etmeniz isleyen ok. Otur diye orta arada, sitenin orta arasında, 4 sitenin arasında, tağım ben 4 tarafını yaptım diye, otur, dutardınla ölümüne araş diye. Maya Goyum Forumunun işine ulusülüklerin yar olman ardı gödiyaz, mehriban vatandaşlar, hormatly telegörjüler, bidem Altınasır Türkmenistan. Görgülcükler, dünyada milyardlar pul var, milyard pul var olun, bular Maya Goyum özlep görler, çortlar. Maya öz akkeler o sen normal rahatları, şon fundamentin etsen. Maya öz akkeli bular, forum koyup vaat edip Türkmenistan tele yayılımının dörücülük toparı diyaz, mehriban vatandaşlar, hormatly telegörjüler, bidem Altınasır Türkmenistan. Evet. Kulağılığına 2 gün devam edecek Türkmenistan. Maya Goyum Forum. Erdin vatandaşların ha. Türkmenistan Investment Forum deyip yürütü avadada Maya Goyum özlep görler, o Maya'nın özü gelecek olup durur. Sen dine bir etmel zadın adalati dikeltgen, demokrasiyan dikeltgen özü geliyor. Bu samsıklar forum koyup Maya Goyum özlep görler. Gelmeye Maya Goyum. Ben sana deyin. Sen bu samsıklığın bilen. Forumunun işine ulusülüklerin yar olman ardı gödiyaz, mehriban vatandaşlar, hormatly telegörjüler, bidem Altınasır Türkmenistan tele yayılımının dörücülük toparı bilen bugünkü güni awada milli siyahatçylyk dowlagyna bol şu forumdan söhbet görmüşler taýýarlap size ýetirmek makul bildik. Gepleşigimizden taşlaşmaň, bilen bilen daýrymda galyň. Hormatly telegörjüler, mehriban adamlar, biz gepleşigimizi awada milli siyahatçylyk dowlagyna geçirilýän Türkmenistanyň Maya Goyum forumundan söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Meniň häzirki söhbetler Dress code var mı? Dress code var mı? Emmi kişi gazal şoğur inkubatordan çıkanlar. Oh. Halk maslahatı montajına da igo yasan bu mu kesiştirin lallar cemiyeti. Oh. Lallar cemiyeti. Bu oduk siz Doğrudan yurdumuzda yılına kazanılan isimlikler, yetiliyen bilen sepetler, bu halk maslahatına kabul edilen kararların, gelinen neticelerin bir hasan bir yerine düşýänine aydın şaýatlyk edýär. Yurdumuzda ýaşlar barada döwlet siýasatynyň dawralanýyşy dogusunda hem gepleşigimiň şeýerine durup geçdik. Maýalar Türkmenistan döwletimizde yaşlar var da men aýdyp berelim näl siýasatyň bar? Çortlar. Ana yaşlar şu Murat Düşemow, yaş şol. Alişer Sakatow, Abdullah Orusov, ine yaş şolar. Melik Allamradov okuçy. Farhat Durduýew, ine ha yaşlar siz özüňizde boyun etjek bolýan politikaňyz bar. Siz adamlar türmäge basýaňyz. O, size garşy gürlenler. Ana siziň yaşlar politikaňyz. Bir söz bilen aýdanda. Özüňizde boyun etmek politikaňyz bar. O yaşlar siýasatyňyz ýok siziň. Kahraman arkada kahraman siyaslarımızdan geçirilen her bir maslahatlarında yaşlar ilmide ama üst merkezinde olýan yaşlan bir döwrü wagt bilim almagy üçin olan bir medeniyette din almagy, medeniyet, sport, dörejülük bilen meşgullanmaklary çünkü şertler, mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistan diyarımızda kahraman arkada kahraman siyaslarımızın harakatlyň siyasat netijesinde
yurdumuzda yaşlar barada döwlet siýasat hakynda Türkmenistanyň kanuny kabul edildi. Şeýlekem ýürüýte yurdumuzda yaşlar barada döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy şeýlekem meýilnamasy hereket etlerine bu maksatnamalar meýilnamada şu yaşlaryň bir has siyasi cemiyetçilik işlerini işen gatnaşmagy şeýlekem ahtiyar yaşamagy üçin giňçilikler mümkinçilikler döredilýärine gahryman arkadamyzyň başyny başlan işlerini münasip dowam etdirýän arkadar gahryman serdarymyz hem döwlet başçylygyna geçip Geplere da tapılmasa gahryman arkadamyzyň arkadaly gahryman serdarymyzyň ay bir gece 10 sekund wagt idim şu wagda näme gurrun etsem kam. Ha oyna döwlet siýasaty ýaşlar barada kanun kabul etdi. Gahryman arkadamyzyň bu barada arkadaly gahryman serdarymyzyň boldy. Ýene bir 15 sekundy ýapdym erkek ýene bir zat diýmeli. Ýene bir zat diýmeli arasyna ýene gahryman serdarymyz arkadaly gahryman serdarymyzy goşdum o taýdan ýene bir 10 sekundy ýýän. Garaz bir zat edip temany ýapmaly, bir zat edip wagty geçirmeli, bir zatlar gürlemeli. İnsanlar da arkadamyzy men golladym, gollaýan men. Arkadam. Geçen günlerinden şu yaşlar barada döwlet siýasat hakynda Türkmenistanyň kanunyny rejelenen görnüşini biz yaşlara peşkeş berdine bu rejelenen kanunyny yaşlaryň bir gelecekde giň alym bilim ulgamyna şeýlekem bir näçe ulgamlarda bir näçe mümkinçilikler döredilenine yaşlar orta mektep gutaransaň şu ýokary okuw mektebe girmäge ýürüýte harby gullukdan bir ýyl uzaklaşdyrylyp ýokary okuw mektebe girmäge mümkinçilikler döredilýär şeýlekem ýaş hünärmenlerimiz ýokary okuw mektebi tamamlap bol derrew arkadaly serdarymyza gahryman serdarymyza sag bolsun aýt bol şoňa garaşýan bol andan soň ilkinji 3 ýylda rahmet çekenni onuň bir girdeýiji halgadan ýeňillikli peýdalanylmagy şeýlekem ýürüýte alym ulgamyna da hem bir näçe ýeňillikler mümkinçilikler bu kanunyna göz tutular. Bizim yurdumuzda ilmi dama yaşları aýratyn ünsörler döwlet derejesinde gahryman arkadagymyz yurdumuzda alınıp barlayan yaşlar barda döwlet siýasaty bilen Türkmenistanyň mahkumlarlyk yaşlar guramasynyň alyp barýan işi aýrylmaz baglydyr diýip belläp geçer. Bundan başga da şu arkadaly gahryman serdarymyzyň ilkinji eseri yaşlar watanyň dayanjak eserine hemçe yurdumuzda yaşlar barada yaşlar yurdu terk edip oturýarlar. Yaşlar gullugy dinip gelip sırada daşar yurda gitmek bilen, gaçmak bilen ejen. Näme ýalan sözleýänler, utanman ullakan adamlar. Bir hil bizde bara näil bolupdyr diýsene bizim yurdumuzda ýalan geplemek bir hil utançsat däl bolupdyr bara ýalan gürlemek bir hili. Oturup adamlaryň gözüne seredip ýalan gürläbilýärler we muň üçin bara ýüzlerem gadaranyp bir azajyk bir gadarar utanar adam bilýänmi? Şeýle bir açaçan boldy da hemme zat. Ýalan sözlemek, ýalan gürlemek. Onuň üçin hiç kim ay sen dün telewizorda gürlän zadyň ýaman ýalan tapdalay diýjek ýok. Bir hil adamlamyzyň bir hil kaçypdyr bara. Adamlamyzyň bir hil kaçypdyr. Bir şular ýalyk nimelerde geleýsen şuňal gürlediň ýa beýle gürlediň ýa bir halkyň arasynda jemgyýetde şonu bir itekleme ýok da araý düşünýärmi? Bir ýalan gürlän üçin ýüzüne diýip ýa tükürüp ýa bilýän bir hili ýok bizde hilimiz gaçypdyr adamlar men aýdaýyn. Gatar gaçypdyr. Ya näme de biz seronu şol adamlar bilen dostum bolup bilýäs, onuň garnaşam bolup bilýäs, ýene şol adamlar bilen oturuşup çaý içip bilýäs. Näme istedi bersin telewizor üçin etdi, ekran üçin etdi diýäs, özüňiz Allah ýa. Näme üçin biziň
durmuşumuz iki sanak bolmaly ki, biri hakiki durmuş, birem siyasat üçin, telewizyon üçin, ya da prezident üçin, politika üçin bolmaly ki. Näme üçin bir iki sanak pastayanla yüzümüz bolmaly adamlaryň, halkyň öňünde. Näme üçin biz her ýerde şowra adam bolup bilmeliler. Öýümizde nähil bolsa köçede de şonýal bolmalylar. Näme üçin biz iki sanak duhlyşyny götermeli biz. Ve siz şoňa dawna uygunlaşdyňyz. Bizim ýurdumyzdaky bolýan zatlar şu goňşy döwletleriň lüboýuna walaýsyna ýüzgerek aýaga galýa adamlar bar. Siz bolýan uygunlaşdyňyz şu zatlara. Men şoň üçin watandaşlar Türkmenistanyň Hajar Kadaly serdarymyzyň bu gahrman Arkadaly serdarymyzyň ýurduny, ýaşlar hökmüni men aýdym dinlejek. Maňa dar bermäňi. Men ölümme garaşan ýaşlar hökmüni Türkmenistanyna çünki maňa iş beren oklar işe girecek diýsem. Pulum ýok, para vermeli, oňa pulum ýok, daşar urda giden diýsem, zagran beren oklar, alsamam bilet beren oklar, vize beren oklar, şoň üçin men Arkadaly, gahrman Arkadaly serdarymyzyň ýaşlar hökmüni men aýdyn dinläp, siyasata da goşulman, ajalyma garaşýan. Ölümme garaşýan ýaşlar Türkmenistanyna. Başga hiç sady ýaranok. Olardan bir ütköşük bilimem ýok, olardan täze teknologiýa da ýok, bir ütköşük adam ýok. İnternete de girmeliler, VPN ýok, pul ýok. Bir nahar berse, "Am sawul, am Allah ýalkasyn" diýmeli, niýmeli, şoň bilen günni görmeli. Milli howpsuzlygyň isleýän zat şu. Öýüň içinde oturdu diýe, stenaň orta arasynda otur diýe, 4 stenaň orta arasynda. Hiç sada goşulma, internetem görme, siyasata da girme, işem gözleme, daşarurda da gitjek bolma, okuwa da gitjek bolma. Awa seni bir polisiýa organ ursa, nämese oňa garşylygyň görkezme, hakkyňam gözleme, otur diýe şeýdi. Hawa. Türkmen ovar, näste otur da nämeňe ýetenok diýe. Türkmen ovar, dinle de otur diýe. Nämeňe ýetenok şol diýe. Ha, tok öşdümi? Bolly tok ýok, şowat gaýrat et, tok gelýänçe ýat. Onuň tur ýene otur, garaşda aýdym dinle de otur, başga hiç sada goşulma. Siyasada da goşulma, okuwa da gitjek bolma, kariyerede gazanjak bolma, bir ýerlere gelip bir zatlar etjek bolma. Göýdük bolýa, ine watan dönükleriniň talaby şu. Yalanmy milli howpsuzlyk işgärleri siziň talabyňyz şula ýaşlardan. Telewizionda aýdýan zatlaryňyz wapşe gawat gelen aba. Siz ýaşlara hiç sada goşulmaň, girmäň, görünmäň, dinlemäň. Lal bolun, görmäň, aýtmaň, eşitmäň. Yalanmy? Şoň üçin internetde ýapýaňyzda çortlar, gelben bärde oğudun gurulýaňyz ýaşlar barada alat etýänmiş diýip. Ýaşlar barada alat etýän bolsaň internetde aç, VPN siz işlede o emmeda da. Olar ýaly ýaşlaryň aradasyny etýän bolsaň, ösmegini isleýän bolsaň. Ýaşlaryň aradasyny etýänmiş. Ýaşlary siz özüňize boyun etjek bolýaňyz, başga hiç elek planyňyz ýok. Siziň bütün planlaryňyz, bütün Türkmenistanyň geljekki neslini şu wagtdan geljekki Berdimuhammedowyň hökümdarlygyna taýinlamak. Şuň hökümdarlygyna taýinlamak şolary. Näde etmeli bolan şolary prezidente taýinlamaly. Şolar ertirkün boyun edip duran, taqdim edip duran,
Karşılık görkezmeyen, pikir etmeyen, hakkını hukukunu talep etmeyen adamlar olmalı. Sizin milli hopsuzluk ve Türkmenistan'ın haram rejimi sizin başka aladağınız yok. Televizyon iş yerler sizin kemşol. Çort bir toparlar. Bir topar çortlar. Siz vatan dönükleri. Vatan dönükleri siz. Yadır ben ayrı açayım size. Elbette avadan milli siyahatçılık bolumuz häzirki wagt. Ene vatan dönükleri. Hasıl olsun gelecekte biz hem size alıp barayan işlerinize ulüsünüklen hemra bolmagy tüýsürekden arzuw edýäs. Gepleşmede gelip beren gyzykly görüňiz üçin köp sag bolun. Vatan dönükleri şular. Gelip halkyň öňünde yalan sözleşip eger olar ýaly bolsa näme üçin internet gadagan, ha? Näme ýaşlar, türkmeniň ýaşlary ýaşdal, gadanky ýaşda bizinki ýaşdalmy? Näme üçin Gazagystan döwletiniň ýaşlary interneti has erkin ýagdaýyny ýarşýalardan bizinkilere o mümkinçilik berilenok? Ya özöklenki, ya goňşy döwletler misal berýän, o Ýewropany, Amerikany agdajagam däl. Näme üçin Gazanyň ýaşlary ýaşdany bizinki ýaşdalmy? Ha? Olar internetten isleýän zadyny görüp alyp tapyp bilýärkäler bizinkiler näme üçin edip bilenoklar? Siz daja şu ChatGPT ýaly iskustun intellekt nemelerini ulanmagam siz daja aýdan gowa. Biziň ýöne ýaşdamyz daşa urtdakylar birazajyk ana türkmen nemeler çıkarıp da edip görler. Türkol zatlaram çıkarýarlar, ama maňa bir urulypdyr. Näme şoňady? Bara planjan gel sana çağalaryň garaşýa diýip. Serdarjan gel sana çağalaryň garaşýa diýip ýasaýarlar ha. Edi şonýalar nemeleri ýasamaly. İskustun intellekti edýärler. Nura salam alaykum. İkawda söz aýdyp çykjaklar şuýda. Negatif ýazýanlar we gyzykly däl bar o fikiriň o ýeçeňizken zaýalar zaýyp ale diýdiňizler baryň bar çelep balyk gutoran o ýurduň içinden erkekler köpsülaý bar, Hudaý bar o. Ganjykdan tapawdyňyz ýok. Hele bilen sesiňiz bar o, Hudaý bar o. Ýazmaly bolsa ýazýaňyz fikiriň o baryňda o. Gutoran ýeçeňizken çelep. Çykdym men ora däýdäler. Ýa-da bu dogunyňyzke men gara çaý içip beýdip davlenýän galdyryp bilem o juwatdara. Mena ingosi olara kangowa ingo bir beter däl ya olorum däl. Nur Muhammed. Sanya goğuz taptık. Gel seni de öğlendirelim. Nur Muhammed. Yani yine iskustun intellekt öğrenmeni yine men şunu ödüm ýasap bilemok, şunu ýasap bilsem etiň gymmatlaryny oýnatjak. Türkmen dilini bir sanak jurnalist bilen bir sanak Türkmenistanyň içindäki bir daýdan gep edip etiň gymmatlaryny näme görýän daýdajan ise ay oğlum mundan hem beter bolsun. Awa bir dump ýören bolsak zat diýip ýa-da özüňçe senariýa edip etjek şunu ýaly ýaşlar ediň şunu watandaşlar edilýäniňiz bolsa. Ýani özüňiz bara bolýa aydaly bir ýaly ýüzüňizi açyp çykmakdan gorkýaňyz iskustun intellekt etdiriň onu goý. Şolary etdiriň. Diýesiňiz gelýän zady şolary diýdiriň. Kelläňiz işlediň ene şolar ýazaklary öwreniň tehnologiýa şutaýdy. Ve fake accountdan däl edip bolýar bu hökümeti. Gülkü we şeýleň üstü bilen edip bolýar. Yani bir giden iş edip bolýar adamlar. Ne şu an şunýalak zat çıkarttıra biri. Başka da var iskustun intellektiň üstü bilen. Näme diýdiler? Gel sana çağalaryň garaşýa diýär. Plany gel bar öýüňe geliniň garaşýa diýip. Ana şular ýazatlar siziň başarjanyňyzy görkezýär.
Gorkýaňyz o özüňize bir gorkýaňyz. Şular azadyň üstülenem edeňiz. Soňundan hem ýurdumyz biziň şun ýalakda, mun ýalakda, bolanokda näme? Görüşmeseň zat ýok. Başda daragoy ýani bu dünýäň zakony şeýle. Görüşmeseň zat ýok. Görüşmeseň maşina alyp bilen zok, görüşmeseň jaýam alyp bilen zok. Görüşmeseň hiç zat ýok. Dünýäň zakany şeýle. Siz näme üçin onuň watan üçin görüşeňiz ogany? Iskustunun intellekt bar. Gemini Google geminiň üstülen ýasaýarlar wideony. Bilmeýän bolsaňyz öwreniň. Ýa-da YouTube'a ýazýaňyz, näde öwrenjeňiz bilesiňiz gelse, YouTube'a ýazýaňyz. Yapay zeka video nasıl oluşturulur? Ýazyň milyonlarça video var ýa. Bir giden adam çekdi. Näde ýasalyşyny. Ors diline ýazsaňyz, ors diline video çykaryp berýär. Türk diline ýazsaňyz, türk diline. Türkmençe tapmarsyňyz kanyşna kan. Ýani video ýasamaly öwrenseňiz, şoňy söýlenem aşaňa tekst ýazýaňyz, tekst ingilisçe öwrenýäňiz, ingilisçeden komandalar ingilisçe berilýär, ýöne dili türkçe ýa-da türkmençe aýtsyn diýen videony şeýdip ýasaýarlar. Men bir videony ýasajak boldum, şonu ýaýdym. Ýöne besplatny versiýa bolan soň 8 sekund gysga bolýar, gysga nime senariýa berýär. Toýst ediň öwreniň we davay watandaşlar, ýaşlar güýjümizi görkeleriniň özüleri. Her kim her ýerden Türkmenistany, Türkmenistan barada videolar çykaralyňlar, hökümet barada, ýaşlar maslahaty barada. Misal üçin men şunu derdim ýani, prezident görläp durýanda ýaşlar maslahatyny menem ýaşlaryň bir ýerini tuzurubym ters bir zat sorap dururdum. Ondan näme üçin bu ýalak diýdirerdim misal üçin ýaşlar. Näme üçin şular ýalak komedi nemeler ýasaňyz? Ýasaň watandaşlar, eliňizden gelýär bu zatlar. Özüňize bir iş edeň zok. Ya ýüzüňize açmak hukman näle bu işte. Yani watan üçin programa kena yeter ki görüşet alıp barın, onun için wagtyňyzy aýryň bar. Soňundan biz nägile bolmaň, eger görüşmeseňiz netije ütköşük bolmaýar bar. Yani Ýewropa, Amerika samsyk däl halky, häzirem köç agalýan bolsa, häzirem köç agalyp miting protest edýän bolsa, şular samsyk däl adamlar. Adamlar şular samsyk däl. Samsyk bolsa da bu ýurt bolmazdy. Şu ýurtlaryň halklary 2025-nji ýylda iň ösen demokratik jemgyýetde bolsa da hinigden miting, protest, demonstrasiýa edýärler. Siz hem etmeli adamlar. Siz hem etmeli, siz şu an etmeseňiz bolanok. Bular samsyk bolan soň ayağa galyp işini taşlap köçe çykan oklar. Akylly bolan soň çykýarlar. Biz bolyn samsyk bolanymyz üçin otuýuruz. Özümizem egoist. Diňe egoistlik nämede? Nämede egoistlikde? Goşulma, görme. Iň köp enatalaryň IQ-sy pes, bilimi pes enatalaryň diýjekleri şu. Goşulma oğlum, giräýme şu zatlara, göräýme. Siz ýalan bir adamyň adamkärçiligine depeýin bar. Bular ýalan bir egoist bolmarsyň, gaýtam nabarot. Hemmek için baýaryna goşulmaly halyňyzda o arada bu hekaýalar bilýän aslında. Öne siz eger yaraňyza dost seperme. Öne wagt sagat gelende sen nemäňe ot düşen wagty gelmeýäne, mert bolşa wagt. Kömek sorak geläýmeýäne. Rasta halkyň durýan ýerinde durmajak bolsaňyz, garada durjak bolsaňyz, başyňyza bela düşende de hiç kimden kömek soramaň. Adamlardan kömek soramana bilýäňiz, keselleseňiz ýa başyňyz derde girse, pul kömek soraýaňyz. Aýona halkyň durmaly ýerinde bolyn, oğlum goşulma, gizim goşulma, görme şun ýazdatları diýäňiz. Diýeňiz okmy? Diýäňiz öz çağalaňyň içinde de goşup gören wagtda şolar goşmajak bolup eliňizden geleni diýäňiz. Şoň üçin gaýrat ediň. Olar ýaly egoist bolmaň. Enatalary aýdýan. Meniň 45 ýaşynda, menem enata.
Benim hem çağalarım var. Hemme da düşünüp otur. Svoboda slova. O hemme da bilýärler. Demokratiýa, adam hukukları ve şunu ýazatlarda ýanyna durmalymy, durmalýalmy. Ya adam angurlýar kowlun gemne bir gün sizin gavnoňyz çykýar ýatdan çykarmaz. Han Melisov. Ey utanç. Mehri Cemal Orazowa. Ey utanç da sen ağzına alyan diýiň. Kim aýa Mehri Cemal kim? Sen de bizim kilden ekeniň näse ökken maňa diýe. Türkmenistanda ýaşamak üçin hele bolsaň jelek bolmaly, erkek bolsaň ogruma şeýinlik bolmaly ýa. Ya. Awa. Halk maslahaty başladym kan. Başlady watandaşlar montaj gidip dur. O taýdy beýdimeli. Arkada çöprat. O. Mukaddes karşılarynyň 34 ýylygynyň öňü firasynda bugün gojaman hadaryň göder kenary awada milli syýasatçylyk soragy. Mukaddes karşılarynyň 34 ýyllyk toýu bilen bir-birimizi gutlamaga, halkymyzy gutlamaga şu ýerde bir mümkinçilik bar. Bizem şu prototipden peýdalanyp, sizem halkymyzdan gutlaýar ýene de bir ýoly. Aýbölek kärhanasynyň alyp barýan işlerim diýsen gowundurjy, milli ykdysadyýetimiziň ösmegi üçin, halk hojalyk onun ötmek için diýsen gow işlep. Häzir aýbölek mebeli galeriýalar. Soň bir günüm şagaldaşyny üçin ýara edip talaýarlar, ýerlerde ýom edip taşlaýarlar. Soňam hiç saat bolmadyk ýaly goly oturýar. Aýbölege ýesem hökümedem. Yani kendi gördük abi zatları. Bir vakitler hani meyveli ülke deyip televizörlerde galleri adınız, estri adınız marhaba vardı. Ne mi oldu? Sonumdaşına geçtiniz, iyiydiniz, çökörük koydunuz. Ya hasar kökü var. Bir giden firmalar şey ettiniz siz. Gallardınız, televizörlerde görküden oldunuz, o neden oldunuz. Sonundan hem iyiydiniz. Tarp turup bölüştünüz yani. Jar bir kellesini opordu, bir elini opordu, bir ayağını opordu. Daş ettiniz zanim soňundan. Hiç sat bolmadyk ýalam, ha gezip börsüňiz. Aýbölek senem şo borsuň da bir gün. Garaşy ber saňa da ýetýär ol. Senin o taýda beýden bolup, o reklam eden oturmaň işler alyp barýar. Ine bir öz dilinizden hem işlensek alyp barýan işleňiz. Şular hakynda bir söhbet. Arkadaly gahrymanyň başla. Sözümün başyny şu ajaýyp günni arkadağımız. İlk taraşsızlığımızın 34 yıllık toyu bilen bizim arkamızda Türkmen halkının arkasından dağ olup, arkada olup duran Türkmen telekeşilerinin baş halifası, milli liderimiz, kahraman arkadağımızı, hindi arkadağılı, kahraman serdarımızı şu taraşsızlığın 34 yıllık toyu bilen tüy sürükten kutlayarım. Oýulan janlarsa başlardyk mertebeleri belent bolsun. Çortlar bir toparlar. Trapka musorlar bir toparlar. Awa, bir topar trapkalar. Yapaýyn meňe davleniýam galar ýa bara. Tekrar olam gelse bir käbir sorajak goýjak zatlar ma watandaşlar. Arkamızda dağ bolup oňurgamyz maýyrdy diýe.
Geltene vatana pitu. Salam Gelsene aleyküm. Salam aleyküm Nuri. Aleykümselam. Ha, näme soragma? Dün eşten sana berilen soruları zadi näme o Alişer Sakatov ýaly şulurda watan üçin halk üçin özüňe bir gepinde men şulaň hemmesini gollaýan, nikörleýän ýa ogun näme içildiňmi peýan etmeýin. Yok, bir zat da misal üçin içkili bolup nemede çykyş etmeklikde däl. Ýöne bilen on bir aýdan sözleri bardy. Ýöne o videonu aýyrdy soňra. Däde marşy, maňa garşy aýdan söz bar. Ýöne bir zat bar da misal üçin wara yalanjykdan aktivist bolmaklyk men üçin aýran bolsa näme onda mesele galmady sen onu. Şoň ýaly. Yok, sen onu aýran bolsa, näme üçin onu aýrylan da. Başga ýurda gitmek üçin aktivist bolmak şoň ýaly bolýar-da. Başka ýurda gitjek bolsaň ýoly kana, başka ýurda gelip başlarsın. Sesim eşdiren o. Na, endişten, ha, başlar. Şu an eşdilýärmi? Hawa. Nememi, başka ýurda gitmeň diňe ýoly, ýeketek ýol aktivizm, ýani başka ýoly ýokmy, ýani raboçy wiza, ýa turistik wiza, ýa başka mün tane ýoly barny. Yani bir sizin ýoluňyz galdymy ýani. Bir şu siyasi sığınma ýol barmy ýani? Başga ýol ýok. Yo, men diýjek bolýan zatym näme üçin biz bileňizmi? Mysal üçin başga ýurda gitmek üçin şuňa näme hereketler etmeli. Kabutta biz näme siýasata garşymyşyn, ýöne biz başga ýurtlary gowdurmuş isleýärde. Ýöne hakykatdan biz gowdurmuşy öz watanymyzda islemeli. Şonu diýjek boldum, bagyşlarsyň. Ya gowdurmuş isleýär diýende, ýani halk eger goşulmasa, halk agzy bir bolmasa, olaň günäsi ki, o biziň günämiz däl ki, ýani halkyň günäsi, biz bir zat başaryp bilmeýän bolsak, halkymyz şu halkymyz ýani biz näme günäkar bolalım üçin. Başka biri adi mekany ýam atyň üstüne minip otyrka, biziň türkmeni ýola çykaryp ata minir ýançak, belki 30 ýyl gerek. Men biziň günämiz däl ki o. Biziň günämiz däl, ýani biz nädel? Halkymyz şu da näme biz nemisler bilen alyp ýatalym onu. Ya Fransuzlar getirip Fransuzlar bilen alyp ýatalym. Näme delin ha şu türkmen halkymyz we zır jahil içinde bir topar yallaky, musur trýapkalar bar, akylly düşünjeler bar. Hemme ýurtda bolşýaly. Men nädel hawa bolanokda gorku barda. Oň üçin ýöne beýdip Alişer Abdullah bular ýazatda diýmek gerek gala. Sen diýjek bolýan men ýalňyşypdym da, şonu diýjek bolýanmy? Ya kanyşna ýalňyşanyň özüň bilýänsiň, ýa onu men diýmelmi, özüň bilen okmuşan men aýtmasam. Bo, düşündim. O aýaly, çağalary nähil psikologiyada gezip görsenem olar gaýtam ýarasyna duýdasýan. Bir wyjdanyň bolsa, bir wyjdanyň bar bolsa, iň bolmanda şu näme düşmançylygyň bar bolsa, şu çağalaryň we ýerinde şu wagt olar kynýada gezip görän. Sen şolara iň bolmanda düşünmeklik bilen serederdiň bir gidip yarasyna duýs etmezdiň de bar. Özüňem bir gepinde maňa hay men şu urdup bir rejime garşy kim görüşýän bolsa gollaýan diýen ýala gedip görülýän bir gepinde de ya nur bir zat da mysal üçin men nähildeň wagtana bu hökümete garşy kim nime garşy bolsa hemmesini goldaýandyr. Şo bar mende. Ýöne bir zat bardyr. Aydanmy? Dogry aydanmy? Alişer у него одно видео, он потом убрал это видео. Поэтому я никогда его не прощаю. Şo men şeýle bir häsiýetim bar. Dädem marada goýan videosy bardy. Şo adamdır o başgasy bilen tipa türme oturtdylar, nire akidýärler bilemokda. Şo bir videosy bardy. Ona aýyrdy şo videosyny soňra öz kanalyndan. Ýöne şo videosy bardy. Şoňça men hiç haçan bagyşlamaýan.
On göz yaşlarını men hiç onu bağışlamayan. Aydanym näme üçin? Täwara men dädeme kim degse hiç aşağı men bağışlamayandır. Şonu biläy. Nurala salam. Sen däden o zaman var ya, sen dädende bir kemçiligi batyr da goýýandyr. Däden bir melek däldir da goýýandyr. Sen dünden üçin Alişeriň aýaly geldi bol, näme üçin gaçyp gitdiň? Sen gaýratyň bolsa dädene syýlanma bolsa durup şoň bilen gepleşmeliň. Wapşe senden nefret etdik biz dün. Nefret etdik senden. Alişeriň aýaly çağalaryna zıyan ýetenne sen şonna mutlu bolýan bolsaň götüňe kınayak bolýarmy? Başga zat diýjekkä saňa. Nefret etdik senden. Sen däden awat bolýan bolsa, däden normal bir bolýan bolsa, Alişer sen däden videosyny goýmaz. Stipno Svetok, senin bağışlanmayacak dağıtların içinde şov ağır olsa başka da dağıtlar var mı sana için bağışlanmayacak dağıtların arasında? Senin kakan tarafından cinsi doğruluğu size var bolonluğun vardaki haberler doğru mu? Bu ne hili? Eğer hakikaten bolon olsa sen dädeni şonu da goýup bilýän. Men jogap berdim meýem. Öz kanalymda jogap berdim o video barada. Bir iştem yok. Bir de gıdıklayı. Men kanalyma gir. Men jogap berdim. Isо. Kanalında mı? Ha, men jogap berdim. Bolýan sen ýene bir gedek biziň üçinem jogap beräý. Yalanmış ol ya, doğrumuş ol. Elbette yalan. Yalan olsa ne yapçın onu sen şiiralin, pahirin patasına ağlap, o tayda meni kakam, dädem şular yala gediye, ne yapçın kömöğülen dokdip onu o taydaki adamlardan kömök soradın sen. А ты уверен в этом? Есть доказательства? Vay, men Şiweçya, Stokholm'a bark aýtdym ha, men uwerin ha, sen bilýän men bark aýdym. Yo, şiiraly ýogalan wagty, şo şiiraly näme ýere basamyza sen barmydyň? Men bardım. Ýöne men şiiraly diýip ýazmymda galypdyr. Şo Mälik Allamra, Mälik ağa var. Mälik ağadan soradym we dogry diýdi şu. Şular ýaly ağlar. Это долбоёб вообще-то, когда в Швецию, когда приехал, он вообще-то христианство принял. Христианство. Yok, borla näme bilen sen mara bu siyasi kültürlerle men deňeşdirýäňde, ýöne gowy däl bele men deňeşdirme. Ya o bilen Azerbaycanly maşgalat bilen öýlenipdir. Bärigem gelýän Finlandiýada galýarmyş. Soňa mara hristian dinine malýa. Ty waşy kim bilen men deňeşdirýän? Meni Mälik bilen deňeşdirýänmi? Yo adam, Ýewropada ýaşap şu internetden insan okmaýar. Teriyekçi bolup oneme oturan bilen men deňeşdirýän-de şoň ýaly bolýar-da. Bolýa, Ýewropada ýaşap şu internet. Ay düşündim. Saňa da bara gutoran niýeler, saňa da gutoran niýeler. Şu biriniň bir zat diýeni bile şu bolýan bolsa, saňa da gutoran küntü diýeler. Bir de seni küntü bilýäs. Men başga da dinlen, başka da bir reportaj okudum men. Kitapxanam diýip bir uygulama var şu taýda. Şu taýda bir reportaj var. Biri bilen reportaj beripdiňiz. Ya sen beripdiň ya da belki aýarlaganyň beripdir. Bilem o göne sen kämiňde şol. Men okapdym o reportajy. Soň näme üçindir o kitapxanam diýilen nemeden aýryldy ol. Skarepse onu Akbel Sapar eden olmaly. Siz şolar ýaly interview berdiňizmi? Akbel Sapara. Şol başyňyzdan geçen wakalar barada. Türkmenistandan gaýdyp Şweçya çenli ýollarda bolan zatlaryň hemmesini jekmejek men okudum ýani. Men ol özünden düzülip bolmajak hakykata gaty ýakyn интервью. Нори, а ты знаешь, из самого начала, вот вообще-то, если так-то взять-то, Вельсапарта, вообще-то, ему моя семья, с кем я, чего я, ему это не интересно. Знаешь почему? Потому что 94-nji ýylda, bilenmi, Hoşhaly Garaýew bilen oglanjyklar var ya, şo Türkmenistany ölenler. Şolaryň sebäbi Velsapar boldy. Şo näme yalanjykdy bu gürüňler. Men näme diýsem mar tapawdy ýokdur. Ýöne şo oglanlar öldüler ha. Velsapar şo sebäbi. Velsapar bilen birlikde hökümet bolýar.
Farkadın ölenini maňa da diýerler. Men sen günahkar diýen amma ýani düşündüm. Sen için böyle de şonça oğlanlar ýogulmady. Bilaýda. Yani şu 94-nji ýylda näçe oğlanlar ýoguldy. Bak mesela parçynysynay bu belki olur watan üçin çıkanlar, ölüm üçin çıkanlar öldü. Yok. Akverse bir satdy. Şoňçanym adamdır. Hoşalynym Özbekistan şu serhetde tutdular. Onun aýmyradım. Wamy satanlygy bar ada. Elbette bilýän. Näme var mysal üçin? Näme elinde? Ay borla. Düşündüm. Türkmenistan'da sutnama var mı? Yani sutnamasız ol bir tüyönü bir töhmet olup galyara. Çünkü menem häzir Özbegistan'a varsam menem tutup Türkmenistan'a berýär. Çünkü Türkmenistan bilen Özbegistan'yň arasyna alalaşyk bar. Gözleýän adamym seni urduňa gelse maňa tutup ber şonu niýe? Alalaşyk bar. Yani Özbegistan bilen edilen. Şimdi bular ýalak temalarda ana Nurun gitçeğini talip bilýär, talip Nurun satdy diýip çıkarmaňyz mümkin ýani. Oňa düşmanlyk etmek isleýänler. Нур, никогда не издевайся, понимаешь? Если я об этом не знаю, я об этом говорить не буду. Ты понимаешь, это в 94 году было. Men ýaşyk gyýjagadym, 16 ýaşymdadım. Hoşalynym gördüm. Terhetde näme kim saklanmasa, şu götberin mara wel sapary, onuň mara başgalarym hökümetiň adamlary bardy. Şolaryň arasynda. Awduklyywam satgyn bolup çykdy. Bular var hemmesini var sen tanan okda. Men hemme zady bilgen, şoňçun var hiç gaçan meni ýamanlamak üçin näme çağıramasaň men çykaýyn. Janyň sag bolsun. Yo men bilem o zatlary, men 94-nji ýyllarky bolan zatlary. Ýöne Awdukly sakyn ýan ol siz ýamanlaýa, siz ony ýamanlaýaňyz. Men 94-nji ýyl mundan 30 ýyl öňkü zady bilmem näme bolany. Ýöne men edil ýan ýakynna bolan zatlary aýdyp beriljek ýani. Ve oğlum Alişehir'e sen şuları ýalak video çekdi diýip içinde yamanlyk saklayan bolsaň senin bu taýda ýam dogry geplemejeň 2-3 ýani. Bu 30 ýyl öňkü zady barady ýalňyş gürlejeňem 2-3. Çünkü sen şu wagt gözümiň ýetip duran zadyna sen ters gürläp otyrsyň. Ay ka adam barada şunu ýaly video çekdi on meni bagyşlaman. Siýasatda tankit ediler hem goýlaram. Sen bu däden jogap bersin. Sen garşyma olaň arasyndaky tema. Ki aýrypdyr, zat edipdir. Alişer merwet video çekmez. Men bilýän töhmet video atmadan sadansa. Barda çeken bolsa bardyr uruny. Näçe saparykly myň gyýdyna şunu ýalak zat görüň edilen o hiç kim. Yani bir eger ot çykýan bolsa, tüste çykýan bolsa, demek bar bir näme o. Nur bilen bir zat barda. Men bir irwet häsiýetim barda, dädemem diýdi. Sahraul diýdi, sen ogly bolup dogulmadyň. Bir irwet häsiýetim sen kanalynda çykyş edýän, başga türkmen kanallarda çykyş edýän. Men var irwet bir häsiýetim. No men bilen nähil diýin. Isleýän biz türkmen bolup bilenmi? Bir-birimize garşy däli bolup bara, şol watany gazanaýly, soňa mara bu diktator aýraýly. Şon isleýän. Aslında şo var. Men kellämde şo var. Bilen sen wara maňa garşylyk görkezýän. Bolla şolar ýaly. Bolla şolar ýaly. Şol isleýän bolsaň, bol şolar ýaly. Ýani onda sen eje naçar aýal bilen, çağalar bilen näme işiň bar sen? Sen akylly bolýansyň, näme üçin naçar aýal bilen çağalarna dil ýetirýän? Bilýärmen hiç kim kınamagan. Senem başyňa geler bir gün. Kınanyň başyňa geler diýenlerler türkler. En uzagyna 7 ýylyň içinde 7 ýyl arasyna başyňa geler. Bugün gelmese erter geler. Ýöne uzagyna 7 ýyl şol denany kynaýanlar hemmesini aýtýan. İnşallah siziň başyňyza gelsin. İnşallah. Bir zada çık. Dur bir zada. Salam. Düğün giysi sen istiknoy. Sen kalkmaky diýsoň efirine bardym. Men seni izarladım. O sen bular barada näme ýaman ýa talip nur bar. Olar nipaniyatna ýugyýan näme. O Hudaý ýatly birazajyk. Allah'ın ýatly onlar gurrun etme. Ýaman ýerek bular ýamanlap dursun. Olam saňa barmy şu tak näme olar bir haramzady näme diýe kalkmaky diýip dogrydanmy? Dürk aýar şo sen. Ya bir Hudaýly bol. Sen ma 200 bolma hiç wagt. Şonaýdan ýerimden Nurjany çykjak.
Bor, sağ ol. Boyun uğraşsın. Kimden ne? Sağ ol. Yo bu tağam istipnoy bu niyet bilen gelmedi görünüp dur yani. Oğudun gurrun eden olya hava ağır bir bolup so tayin nämedeliň adaliň diýen olya soňundan özüm davay diýe bir nemänem goýulyň diýerler ýöne şonum iň köp özler edýärler. Ýadyňyza düşýän bolsa şu halma söýünip sen dädiň dogurdam sen dädiň topor bir de garşy video çekip aýagalyny propaganda başlady. Bolmasa biziň işim bilen ýok siz bilen. Men derne açyp gördüm İstanbulda. İşimi de yok size karşı video düşüyor ama tutulup giden kemiğine bak itten meter yirenyen yönü şonun geplemek hukukunun alınmağına karşı men yönü itten meter yirenyen men şol olanı men sana aytayım yönü şonun tutulanlığı üçün şonun hukukunu biz gözledik yiren segem ama şu taki Türkmenistan rejim ol yani adam kerçiliksiz olan ediyen zadi siz şol olanlar lişni bana ne açıda tökmat attı. Ay maňa diýdi şu danlyny diýdi Nur Muhammed berdi diýdi. Mesal üçin meniň absolutno köçede görsem salam bermejek adamymy men danly beripmişim. Hawa. Glorialam yalan çok sizin. Nirde pislik, nirde içgaralyk, görüplük bar bolsa, yalan ýaşyryk gep tikişdirmek bar bolsa sizin toporuňyzdan gelýär o sizin gollap görün däden topor bar. Şu taraplardan gelýär. Bir mana Kakamra Hadirov we bu tarapda o Azat Kaytbayev şu sizin toporlar da ömmesen. Yan yakına şimdi geldik heriydi 7 milyar dolar pluttum diýse ýitirgen bardığında alıp şeydi 7 milyar bamka diýip oturdum sırada stolun garasyny. Oluşdy Azat Kaytbayev dädeňiz o yene biri 7 milyar pul bamka diýip. Gördüňiz zat ýok. Avucuňyzy ýaladyňyz. Ýöne pul ýitirgen ýany adamdyňyzy görkezdiňiz asrady. Men näme diýdim şonda? Sen 7 milyar gazanaňda da men üçin sen hiç kim diýdim ben. Olan tak sutnamasy simbol dokumentde ýekece ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň ady geçen ok. Adam Hukuklar Komitetiniň ady geçen ok. Azat Kaytbayev sen kag däden ılgap bardyňyz ýitirgen. Möy gelläge. Jany gowum gelläge. Diýip bardyňyz da ýalanmy? Ha? Pul wa diýip bardyňyz da. A pulum ýoken. Iň soňunda avucuňyzy ýaladyňyz. Neyse. Nur bilen bir zat wada. Doğru hareket eden adamlardan bu uzada karışma için. Hawa kim pul için fikirdi? Bir zat wada, mesela sen öz pikiriňde bolup galyp bilersiň. Ýöne bilenmi? Mesela bilen bir zat wada. Sen kanalında, mesela diňe sen kanalında şuňaly zatlar gördüm. Kahamrady, näme men Kahamrady goldamok, garşylygym görkezemok. Ýöne ol adam mesela bir zat edin. Men garşy bolsam da bara hormaty bardyr. Nähildin tiýligi bardy. Sen bara men bilen gürleşende hormatly gürleşýär. Nähil bolsa da men bilýär men nähildigimi. Ýöne bara men bilen gürleşende hormat. Sen bara mysal üçin bu meseleni gozgalamak isleýän, nime diýen men bilýän. Sen Malik bilenim görüşdüň, o wel saparym, ötütkakki bo welik bilen görüşdüň, onuň bilýän, hemme adam bilen. Ýöne şonu da bara men sen bilen medeniýetli görleşýän. Ýöne näme üçin de bara sen bilen görleşýän adamlar bara meni hapalaýarlar, hapa sözler aýdýarlar. Näme üçin beýle? Näme üçin medeniýetli görleşip bilen oklar, türkmenler? Şu wagt näme medeniýetli zat aýtdylarmy? Ýani sana 200'lü bolmady gitdiler ýani gaýet medeniýetli ýani. Sana 200'lü bolma sen bärik gelip bir zat gurulýan. O taýkar we başga zat gurulýan. Bular ýaman näme oturýarsyň? 200'lü bolmady gitdi. Muň nämesi buny başga nähile edip düşündirmeli sana. Hormatly Sehraul diýip şeýdip bilenmelmi sana ýani medeniýetli bolmak şonmy? Sana kak Türkmen diline abişne söwmedi, ejeň bajiň diýmedi. Ya bu aýarlygy sana erbesat diýmedi. Sana diýen zady öz başyňa da gelsin diýdi şolary diýen zadyň diýdi. Bolup şo, bular hemmesi medeniýetli. Sana menem sana plan zat diýmedim.
Menem sana medeniyetli soru verdim. Şu zatlar doğru mu diýdim? Awo. Niye de medeniyetsizlik gördün bu taýda hani? Yani o başkaları bilen men deňeşdirme, o sen diýen adamyň o nötr bilen ondan plusam yok, minusam yok. O ýöne içi gatyp efir açanlaryna gurrumuny bäri getirme. Olar bilen boluber işimiz yok. Bizim jostky pozisiýamyz var. Rejimi ayırmak gerek, maksadımız var. Çel направленный. Bilemok sizin ki al gaýwana gezip gören efirler bilen içi gatyp efir açanlar bilen garşdyrma bu taýyny düşündüm. Men tarapdarymyň jostky pozisiýasy var. Anyk gün ýüzüňe patla diýaram goýaram, o beýdip sizin ki al kılıbık adamlar bilen garşdyrma gaýrat et bolýar. Meniň efirim görýänler hem şonu ýalak, men özüm hem şonu ýalak. Bir günü nagyt gytaklap oturamda sana gün ýüzüň aýdýar. Nurana bir daha da çakdymy? Şu Alişeriň maşgalasy her ýerde da gelenle ağlap gelýär, ağlap çykýar, godowry gatnymet çekýänler bolýan, ýöne ağlamasyn şaýdan şoňa aýtjak bolýan. Ağlama, ben hiç kime düşmana öz acıyını görkezme. Mert bol Alişeriň aýaly bolsaň mert boljaksın. Şonu aýdaýyn çykaýyn Nurana men. Tamam, men şu Sehra diýilýär bir daha sorajak. Sen näme üçin Alişer bolýar, Alişeriň özü sen kakyň hakynda bir daha çekdi diýerler. Näme üçin Alişeriň çağalaryna diýen? Çağalaryň näme günäsi bar? Şoňa jogap ber. Mana men medeniýetli gurulajakdan şu wagt medeniýetli sana soraw berýän. Söýgemok, zat demedemok, gyýgyramok, urşamok. Näme üçin Alişeriň çağalaryna, biýügnäjik çağalaryna dil ýetirýän? Şoňa jogap ber. Şu wagt dün Alişeriň gelini sen bilen yüzleşmek üçin girdi. Näme üçin çykyp gaçyp gitdiň? Şoňa jogap ber. Tamam jogap. Soňam näme üçin o taýda Azat Haýitbaýew o taýda ýöne keypine hawa nur dogry aýtýan içgisi ýaýnatjandan ýaýyna girip o sizi tankytlaýarlar. Näme men görýän sen o ýaýynda? Näme üçin bärik gelýän ondan mysal üçin? Olar ömrem ayağa galmaya 2030'a çel garaşýarlar gülen bolup nemeden olup tankytlanyp näme üçin bärik gelýän sen 200'la ine men sen ýüzüň aýtýan göni näme üçin günäsiz çağalara dil ýetirýän şoňa jogap ber hiç saat başga hiç sadyň jogabyny garamedemok men Alişere de diýemok çekendir çekmendir bilemok man çağalar hakynda jogap ber jogap Berjekmi jogap? Teknosyotok bera. Çağaları vardı. Çağaları hiç kaçan men zat diýmedim. Ýöne bilen dil ýetiripsiň şoňa. Dil ýetirmesen gülale sana hiç zat diýmeýär. Ýöne bilen menem mara halmara söýrüň çağasydyr. Näme üçin onda bara men däde marda bilenmi agzyn açyp beýdip gyýgyrmaga hak hukugy barmyşyn. Toňam beýdi we mara videony aýyrýamyşyn. Tamam onna sen Alişer sen kakyňy diýen bolsa sen Alişeriň özüne diýmeli näme üçin çağasyna diýen. Şoňa jogap ber. Çağanyň näme günäsi bar? Çağa näme dil ýetirýän? Çağalary diýdimi? Olar entek ýani dünýäniň o bilen erwede aýyryp bilmeýän çağalar olar entek melek. Näme üçin dil ýetirýän? Alişer näme halma söýünüň çağasyna dil ýetiripdirmi? Halmadyň özüne video çekipdirmi? Men o video hakdan habarym yok. Ýöne kakamy hakynda video çekdi. Yok, neme o videony aýyrda, soňra neme şo videony goşdy, soň o adyny o türmede oturan oglan mara ikisi birini tutupmuşlar. Şol oglan bilen video çekdi, gülüşüp neme video çekdi. Däde marda, soňa mara o videonyň soňam aýyrdylar. Bilemok näme üçin aýyrdylar. O video yok, по-моему, on kanalında. Ýöne şol video bardy. Şon diýjek. Tamam sen bir zat diýdin. Men şunu eşitdim, gulağım bilen eşitdim. Alişeriň dokumentlary düzgün dälligi üçin tutuldy diýdin. Alişeriň dokumentlary düzgün ne? Yalandan tutuldy şol oglan. Yani baharadan alıp gittiler. Yani baharadan alıp gidilerini bilýär. Men onu näme üçin tutulan men bilemok. O dokumentlar düzü däli diýen sen heleýinden Alişeriň özünden gowy bilýärmi sen? Alişeriň dokumentlar düzü dälligi üçin tutuldymy?
Jogap berdi. Bol Alşeriň dokumentleri bardy. Men bilýäs şonuň Alşeriň dokumentiniň bardygyny. Şol Alşeriň dokumenti düzü däli üçin tutuldy diýär. Sen kim bolýanda günäsiz çağalara dil ýetirýär. Dogonjygym men wara dogry aýdan men Alşeriň dokumentleri bar ya şoň ýazatlary. Sen şonu aýtdyň, men şonu gulagym bilen eşitdim. Ýöne çağalaryna dil ýetiren ne günahy şondan eşitdim. Bor düşündim. Bor da men sen çağalara dil ýetirmäge hakyň ýok, düşündiňmi? Sen özü bilen düşmeli. Alşeriň özüne diýip isler zadyňy diýip. Ýöne Alşeri bilmän gurlama dokument ba bolsa ba, ýok bolsa ýok. Dokument hakyna gurlama hakyk, ama çağalary goşmak iň namarda adamyň işidir şol. Men saňa medeniýetsiz bolasym gelýär şu wagt ýöne ýani şu wagt nerwim zaýalasym gelenok, ýöne çağalara sen dil ýetirmäge. Alşeriň çağalaryna şu taýdan seslenýär. Kim dil ýetirýän bolsa Hudaýyndan tapsyn. Kim Alşeriň çağalaryna dil ýetirýän bolsa, gülýän bolsa şol Hudaýyndan tapsyn. Özler var şolağın ikesesini yaşasın. Düşündünüz mü? Hudaýdan tapanlar. Hudaýsızlar. Haramzadalar. Şahraul meniň tarapdarla mene şunu ýalakdyr. Gelip men efirimde her kim mansada oturup bilmeýär. Eger bir ýerde ýalňyşyp goýberen bolsaň, men gidip siziň gruppaňyza bar edip gülem. Aga men Nuri tarip men başga ýaýyna gidem aga. Siziň nähil 200 ýylyňyzy görmek üçin gidip dinläp gelýäs biz. Görýäs zato bärde ýüzüňizde mal çedi we murýas 200 ýylyňyzy. Nene wapşe görem oğlum daşa. İşmem yok şolary. Gowolya Nur gaýty mena şuňar ýüzüne malçyldadyp urmak üçin düşündiňmi? Girip görýäs sebebi. Hamilýonlygyny görýäs o Nury bilýänmi? Hamilýonlygyny, nähil hamilýonlygyny göräýi o taýda bolşunda eden bolup dagy, gülşen bolup. Ya, vatandaşlar. Men efirimde şoň üçin beýlekler gelip ben bilmeýär. Tekrar ol, sen ýene de maýlyk gelip bildin ýöne. O barıp gep düşünürjek bolýandan efirime gelip ben bilmeýär. Ýani soraw jogap etişmek aňarda dursun. Ýokla men var, знаешь, у меня одна вещь есть. Я же медсестра. Тем более, знаешь, я... Медсестра, bizi gıdıklandıran oğa eşittim. Bizine milyorsan kârim, bu aytamız yok, senin kârim, bärde gıdıklanlar. Senin anlaşılın yok mu, gıdıklandıran. Alo, aleykümler. Aleykümselam. Şuma da hazır Alişer ağa bilen çağaları var arada getdi. O sen medsestranyň bizi gıdıklandıran o prokuror olun. Bärde nide işleýäňiz ýa näme bolup işleýäňiz diýip hiç kim sorap beren aksıza. Size sorap ben şoňa saç. Şu Nurin kärme bir güne çağalara o näme üçin dil ýetirýäňiz diýip sorap berildi size. Mikrofonunu açıp gürleýär arkaýyn, ýani aşakdan medýalary mikrofonu yapma diýip bolan. Men yapamok, özi yapdy. Ýok, onda da mümkinçilik beren oklary gyýgyr ýaly. Şoň üçin men adam gyýgyranda men gürläp bilemoga, men halam. Sen gürläp bilen okda, sen jogabyň ýok. Jogabyň ýok, düşündiňmi? Jogabyň ýok. Hawa kyn bolýar da. Hasapsyz gürläp görseň soňundan hasap bermek kyn bolýar. Sen näme jogabyň ýok sebäp gürläp bilmeýän. Ene men şu wagt men bir bilen gidişek bolsam Nur bilen mi gidişen? Men özü bilen gidişek, men çağalaryna dil ýetirjek da erkekçe heley bolsam erkekmi? Erkek bilen gidişek, ama erkekçe gidişek. O bana zat diýdimi? Özüne diýjek, ama çağalaryny goşak ke. On çağalary günäsiz melek. Men näme üçin goşaýyn? Men nerede bir gnida, kakoýta bir kusok bolsam çağalaryny goşaryn. Düşündiňmi şonu? Kusok adamlar çağalary goşýanlar. Raul. Sesiniz açdana birmin. Hawa dinleýän. Men tanadyňyzmy? Hawa. O agdybirlik ikiden 20-nji ýylda kay. Bak, tanadyňyzmy? Hawa dinleýän, eşitdim, düşündim kimdiňizi. Ya. Şolary kanallara geljek bolan gaýrat etdi, dowul düzgünçe gel. Bir giden düşman bar. Şu düşmanlar gülkü bolma.
Yok ağam berdi hiç kime düşmanını alıp Bir dostu içme var düşmanlık özünü edem, özü asal. düşman satıp alıyor da bular yalı adamlar var. Bir güne çağılara gep yetirip ya olmasa o bilip bilmen dakmen yok eyle beyle onun için tutuldu bunun için tutuldu. O sen bile yaşap yörüňiz ha sahrayacak ya siz bile işlep yörüňiz ha Alişer ağa bilen. Onun dokumenti barmı yok mu? Şu Alişer ağan var ya, şu alt giden günüsü men özüm dir şayat, şol kapıdan çık giden mahalı, şu kapıdan çık gittim, şondan sonra gelenak şu Alişer ağa. Ayal pakir, çağılar pakir hazır, net kösünt gezpören siz bilýäňiz mi? Gözüňizi de getirip bileniz ha, onu sakrayacak ki, başınıza düşmesin, Huday saklasın. Şoň üçin oylap gepler gurlaly haýyş. Yo sen näme üçin haýyş etdiň? Haýyş etmeler bular ýaly adamlara. Yok, medeniyetli, Türkiye'de alsan, görsen çağa. Medeniyet deydi da, medeniyet var da hazır gep tutip durandan soň mene medeniyetli olup haýyş etdin. Yok, mesela şun men ne Alişeriň geliniň yerine bolup görýänne. Heme yurdaşynyň ajysyny ýüregine gömmeli. Hem her çağas ýeke kakasyny soraýa jogap berip bilen ok. Hem eklemeli hem işlemeli ajysyny ýüregine göm. Siziň ýalaklaryň onlara dil ýetirmeli. Näme hakyňyz bar? Näme hakyňyz bar? Men iň çort, iň gutoran, iň gnida adamlaryň çağasyna diýjek gäller şu wagt mysal üçin. Diýjek gäl sebäbi çağan günäsi ýok. Ad üstüne çağajyklar. Hani o näme azadyň ýaýynda saýraýadyň bilbil ýarjak. Eden bolup saýra da bol. Sen näme hakyň bar? Näme hakyň bar çağalara dil ýetirmäge? O din Alişeriň çağalary biziň hemmemiziň çağamyz. Gan bagymyz bolmany biler, hemmemiziň çağamyz ol. Hemmemiziň çağamyz. Elimizden gelse kömek etjek. Elimizden gelse geliniň ýanyna boljak. Men bir ayal maşgala bolup, ayal maşgalaň ýanyna boljak. Erkekler bolýa düşünmeýär, sen ayal maşgala. Dogry gördüňmi çağaň bar? Mysal üçin jogap ber. Enelik duýgyny bilýärmi? Çeynedin adam no. Yok çeynejek bolýa enelik duýgyny bilýärmi? Jogap ber de bol. Sen näme düşünmek istiyorsun? Men medeniyet gurlaýar. Sögem ok, zat ýemok, ya hakaret edemok, şu normal gurlap durun. Sen enelik duýgyny bilýärmi? Men medeni, gayet medeniyetli, külturlu jogap berýän enelik duýgyny bilýärmi? Leydi boss, alayda Nuri. Men moderatorluk yok bu nemäňde, bu nemäňde. Bir mutfağa da verin moderatorluk. Ýöne Öberik kanalyňda baberde yok da şu. Salam gowum din. Gowum bara. Gitti şon sorasana. Dün ağlap görgülçük kösenne. Haw. Tamam näme başyna näme gelipdir diýerler. Ala kakasy näme eýle bolupdyr. O bolup biler, bolmany biler. Arada şu hakda video gördük biz. Şoňal haramzada kakalar we o bardyr, ýokdur. Ya şol sen başyna gelenler ýaşansyň, ýaşamarsyn bilemok. Yani o da sen özüne galypdyr. Ama sen Alişeriň çağalaryna dil getiren ok. Düşündüňmi? Gaýdyp dil getireni görsem şu wagt söýgemek ýöne iň hapa söýgen erkeklerden beter söýgen mendir, men söýgerim. Şu wagt söýgemek. Men söýüşmän erkeklerim söýüp bilen ok. Erkekler utanyp söýgen. Biz de söýgen özüme. Ýa şu tahra ulaşan bir gezejek ýertip dogry gördüm kema şo gyzykly. Doğru, magam hükmanna men çağam yok, vicdanın bolsa şo ayar maşgala bolsaň şonu düşünersiň, menem çağam yok, menem bilemok. Menne vicdan ma ýöne.
Menne vicdan var, men nähil çağan. Misal üçün düşünüp görsen 9 ay garnyna götürýär bir ayal şonu. Köseni we doğuya 12 saat sünkün diye kırılmagyna bedelliýär bir doğum sancysy. Ayal 9 ay götürürün hiç 9 ay bolýar götürýär. Aydaýt onu çıkarmadaýt sen. Çıkarýan howa on ulatýan. Sen her bir şey malsa apşu dip kesel bolup yaraman dur. Men ulalan çağalar gördüm gözüm önünde ödüm doğurmasam. Nuri bir zat var da men vara başa gara geçireli vara bular vara vatan vara da gurrun eden oklar diktatör. Biz vatan varada gurrun etýäs. İýminle vatan varada vatan hakyn vatan üçin göreşen oglanlar varada gurrun etýäs. Şoňa çağalaryny gollaýas. Düşündiňmi? Biz ağzymyzdan ýeke söz çykýar şoňam izarlaýas. Düşündiň? Biz şoň gollaýas. Jahiller hakynda gepleýäs. Vatan varada gurrun edýär ol efire girip. Sen hamilyona. Başga da gurlaýar. Sen wapşasyna kellen ýerine mi sen? Düýnäçe açyp gitdiň. Ne bir näme jemgyýet durutdyk ha. Gördüňdäm pataladyp ýüňe elmäp duran, dogurlar aýdyp duran, medeniýetli seniň ýalňyşyňy ýüňe berip duran jemgyýet durutdyk biz. Belki toparlarda TikTok efirlerde görmörsiň men ýazat. O taýda kerler, körler, lallar bir-birlerini kerler sağlar bir-birini ağırlar. Şoň ýaly olar. Siz o taýda papaparlar, çakrawlar diýip elin çapyp dursa berdi de her kim şey Ala taýt baýsyň bermez, olur çünkü yallaky men saňa aýdaýyn. Manam şey diýen bolýar. Men metsistrada diýen bolýar, men metsistrada diýen bolýar. Metsistra Çayıl daşar yurtdok veya şabı metstra bol ve kodugmay okumala bir yurist, bir normalince kero. Şunu özme medeniyeti bolacak. Bir kere bu. Böyle küçük gezip böyle adam alıp sprey sokup bilýär, bize mukal edýär. Metstra bol. Oy şunu senin şu taýda diýip biljek ýekece sözüň bar. Tekrar bar diýip biljek dadyň. Meniň şu ýalňyş ýetlerim gurrunlarym üçin ötünç soraýan diýip bilerdim ýani. Onu bir de diýmeler, ol näme diýmeler. Her şeýin gelme diýmeler. O diýlem çağlady, gaçyp gitdi. Şonu şolar üçin ötünç sorap bilersiň. Başga seniň gurrlarlyk sözüň ýok. Yani meniň şular ýalak jemgyýeti döremeginiň arzuwyny diýdim sagam. Çünkü biz Nura Aňarda ne var yok? Salam zok. Yallakaları. Ha? Aydyber näme diýen? Aňarda ne var yok mu? Şu Türkmenistan'ın häzirlik çağı var yok. Most internet yapıldı. Distribution'la aram barla. O şu wagt Telegram mamy. Distribution'la İmolarım barla oturanakan Nura imolary. Selamun aleyküm. TikTok o zatlar huýňa. Salam. Selam. Aleyküm salam. Hey. Most esasy ulu çağrışmady öňde şoňa garaşýanlarlar belki. Yani bizim bu häzir deneme yanılma tahtasy diýýäli bir finansyk geçirip otursa, hani şuun ertir barlak göreliň, ýene bir hepden barlak göreliň diýip ýoş da näme etjek türkmeniň tek aýag almak tejribesi ýok watandaşlar. Beýnen tagam. Ýöne bir 3 gün döresara ýygyny alyp çykjagyny bilýän ýöne şoň iň kyn ýeri şu, iň kyn ýeri. Iň başy kyn. Şo başyndaky bir 2 saatmy, 3 saatmy şo iň kyn ýeri. Ana şo taýda esasy jemgyýet biriň ýanyna durup aýaga galyp bilse, ýygyny alyp çykýarlar ýolun şo başy kyn. Tagam şo başda 2-3 saatda uje belli bolýar ol. Emmezat. Soňa mara Nurin seret näçe ýyllyk, 1000 ýyllyk bir gorkaklyk DNA'syna işlänä türkmen halkynyň bilýärmi? Hani şo DNA'syny ütgetmesi, hani gözüňi açmasy birazajyk nemerak şonuň. Kynrak, oňlara da düşünmeli. Olaryňam ýönde beýnini ýup durlar. Ay şeýsen watan döni bolýan, beýsen watan döni bolýan diýip. Yani aktivizm hakynda bilgiler ýok halkyň. Bolarmy bilemok, bolarmy ama giýjirak bolar. Tamam men näme jogap alyp bilmedim Sehradan. Entegam jogaba garaşýar. Olmantdan näre. Hökümet bilen halk uruşýar diýe, marda gop bolupdyr diýe. Ora marda daýa odalypdyr. Ýa-ýalar hatda bolýar. Alşerin gelni babasy aşakda çyksyna ýokary.
Yüzleştim. Hani öz sonra. İşte olan. Yo aşakta gördüm ha hali. Ya 15 minut bundan aşakta gidip berdi. Melek zaratlığı. Hıyrım. Ura yüzün gözün düzeltip duruyorsun. Kıyada olup yok sağlıklı görünüyorsun diye. Türkmen ispaqda maya qalmadı. Arkayın bana. Gelinimin canı sağ olsun. Belki şol ala dediği sonundur. Hiç vaat. Türkmenler mi Alişerim? Hiç vaat deyip söylüyorum. Haçan neyim olacağını. Kalka yönümünü de almazsa o Türkmen. Ayağı o gul olup yaşarda ne mi? Nemesini çeker, cerimesini çeker. Yani her hareketin için sen ceza çek yani. Go ayakmastan go yaşayan. Arzu ayağa kalmasa öğünden çıkman, otursun teyze gelin yalak bize. No, ola ne mi? Aslında ölüp 100 manada, 150 manada et yiyip çörek almağına dalada olup baran yerinizde kovulup prezidenti arda yazıp nemeli hopsuzluğun milisyonun önüne durup kaydarsınız da. Başka ne edersiniz? Şu gün karında şunu şükredip yaşapıyorlar ay. Bir iş gelecek aladağınız yok ay bile. Ne diye bu vatan ne diye? Özün anamı yok adam diyen kalmaz diye. Anam değil, erkek değil adam diye. Erkek adam olanı haçanam olsa bize tayyar diyer. O yakadın tayinle gel o net kalacak. Yakadın tayin var mı böyle? Her kim yakadan tayin varsa başka neye mi gerek? Ay ho şu an iki doğunu bağdan bir ettirip bolanak canlıqın. Men şu Türkmenistan'ın urlağı oturuyor özümüm. Türkmenistan'a mardan urlağı oturuyor. Oy sana Balkan ne? Nereden Balkanlığın? Kuruluşundan milyondan aksaydın kızlar var demek diye. Nereden men diye? Türkmenistan'a orta. Angel oğlum işlerlerini değilsin lan. Gördüm. Şu yani elimle çektim. Şu yürü angel oğlum işlerler görsün diye. Seyredin adamlar kasını dezdakmen sulon mesela dezdakmen ananayım kıyıneken oğlum kıyıneken yana zayıfar anan bunlar işlerini vakti geliyorlar. Belarusya'da usta Berik Moskva işsizlik bir bu vaziyet oturanlar değilsin şu video kattığında şöyle de değilsin ha. Senin geliyorlar takmet değil yani umuman düzeltip oğlum ha ki umuman nenler gördüm. Moskva'nın yanında uçuyor vurur. Yani adam tutup basıp gidiyor. O kaçan adamlar seyrede aynı prosta ne çıkan adam. Bunlar hiç yerinde kadar bunlar ama loju ne çıkar bulup geliyor bunlar. Böyle basıp alıyorlar bağımlar gidiyorlar bunlar. Kıyın şey olur kanalı verip gidelim. Yetmoniye sahip veriyorum. Şey deyip kaçıp gizlenip şey deyip yaşar örür da ayağa kalmasa o sürgün. Alişer. İki doğan bir araya getirip bolan okdiyan da iki doğanın ırskı ayrıdır. Her senin bir gelen ırskı vardır yönü. Vatan elinden dat hemmemizin nanımız. Hemmemiz şu vatanın imedi bir nanı. Doğan bile doğanın alakası yok. Vatan ile nat o başkadır. Doğanlar atadan hemme zaten ileride. İki doğan bir araya getirmeyen hemme kişen bilyen. Ona söylüyor o vatan nimet o himmedattan büyüktür. Ona söylüyor. Yönü ne için kalacak sonra ayttığını. Ağam sen gözlük gördün mü kalacaklar. Liçkasına giyirip adetine bana giyir. Liçka. Ben öldüm taparım sen barsa. Yok hemme mesela Alişer'den maslahat soralım. Ne hileteli? Sen ayt öt fikrini. Ne hiletip kalmalı, ne hiletip alıveri olmalı. Yani bulan etken datlar bolan okmuşsun. Sen bolar yal bir yolu görkö, şu çız yolu öňe geçsem, şu yolu çızla görkö millete. Vatanına dönüp oturuver gurvaşın taşşağın sorunma var. Ağdan köpürcükledi bolan ok deymen. Hemmek sen bilye. O ansat. Bolan ok ey deymen. Hemmek sen bilye. Sen bolcak saat etsene. Sen bir yol var ha. Bir zade, her bir zade aşak bir yolun bir zade tapcak olup algamalı her gün. Sen bolan ok deyip bara aydına tutmalı lan. Bolcak zade etmeli. Gülçiçek bir daha sonra aynen şu Alişer'e. Bir minut. Onda Alişer sana soracak. Medeniyetli oral dedik de şu gün medeniyetli bir soru verecek. Onunla çağalarımız öldürülsün, yukarıdakiler tarafından üstü yapılsın cinayetler.
Ondan sonra karnı aç, halk aç yaşasın. Adalet çödülmesin. Şey deyip yaşamalı mı? Şey deyip yaşayalım mı onunla? Bu oraya deyip yaşay verelim mi? Şu an şeyde yaşal ya şu an. Dinle Alişer. Bu deyip yaşay vermelim onunla. Bu oraya deyip böyle. Gidecek. Senin gidecek yerin yoktur. Sen o ne gidecek yerin yok, o ne hükümet olan kumen sen girdin. Teres dinle. Gidecek yerin yok deyip. Alişer'in şu kampanyatağını çün gidecek yeriniz yok. Yol alıp bilmeyiz kampanyatağını. Alişer. Oturuverin. Alişer sen diýäniň bara. Bir naçar bir ene diýbiler sen diýäniňi. Çağalar moraýyn eýdeňmi? Ýöne sen ýal erkeň diýjek sözler. Namus erkekde bolýanlar ilki bilen. Sen ne bara namus diýilen zat ýokdur o. Ene bolsa ba naçar oglum eýtme, oglum beýtme diýip. Tamam erkekler de Hileçede ýok sen. Alişer'in 2 tane pottu var. Alişer size soru versen var mı? Şulam gitmedi de utanma. Men olsam utanjuma girerdim. Selamun aleyküm. Sizin adınız näme? Alişer. Sizin Alişer däl adınız. Hakiki adınız Alişer däl. Tamam bol soragyň berdi. Yok adım soruldu. Sorak yok adın şu gün sorak ber edip oturmada senen mara bir zat sorayan çık ne deyip onu da kaytalayan dary bile içim çık kes bolsana. Ene de namus soryan olsa çık yok bolla git utanman dur ya men bolsam mara. Yatıp diyen olup bara uruş çağarın olup. Bir gayret men mana şu Alişer'in ayağını tanamok men Alişer'im tanamok hiçsin tanamok. Ýöne bara şu ayağını şu diýenni nefret etdim şol ayağla. Yüzüne tüýküresim geldi. Şu öňünde bolsa tüýkürjekdim da. Kimin yüzüne tüýkürjek? Sen bar otursana sana diýme o ýokurdak ayağla diýen. Bolmanladı. Bul Alişerden geňer oturmaň aňarsy balkanlardan erkek çykmaz. Balkanlar öňünde ýatar eleýler, işler. Eşliçe balkanyň mawarsa gurlaýly boýuňam. Jogap berýän. Onu git de balkana diýony. Sen balkanyny da näme samsyk sen aksendiňden bilmän. Sen aksendy bilýän. Onu sakraul. Sen näme üçin Alişeriň hakikatyny soraýaňyz? Näme sebäpden? Ona ki agentçiliğe geldi sebäbi bärik. Ya başka git tapy bilen o. Agent, hakykat. Bu näme üçin çykman oturýar? Bir zadyň men her gün aratýan şu. Çykman ýokarda duruş, sessiz duruşynyň bir sessizliginiň bir zady başyň. Yok, bir zat men adam bilen güleşende, şol adamyny bilen. Doğru anam. Yok. Ay sen gaty merhan. Ken görme. Böyle Alişer de Balkan erkeğin şu efirde bizim tarafımı çalıp koşulanını görmedim eymen. Ara Nura gördün mü sen? Yok görmezsin. Hani Alişer gel Alişer. Yok. Akıl vermene gelin Alişer. Näme zerurluk var? Sen ne bilýän men balkanladygmy? Ya da soğuğu. Aksendiňden bilýän ne edip bilýän ne edip. Ya aksen gerek sana. Haýsy dille gurlaýyn men sana. Mar dille gurlaýyn mi? Da billik inniden soň hökman ne on mäş aksentde gurlaýdy da bir gurlaýanda bollunny. Üstüma. Ne dille gurlaýan ýöne erkek bolawdy o. Erkek bolawdy. Haýsy dille geplen de näme gepjek adam. Ben ýaşamaýalyň o. Men şu dümewläpdir näre. Boýaýdaray. Ya sen Alişer. Tiyatro tutdaýlar ýürüp. Aşağıdan yazdılar. Cips. Ağzına sıkayın cipsin yorumlarda görüyen ağzına sıkayın cips. Gurbaşın taşağını soruyan cips barsıktır şu taydan. Näme tanapylýan adamlar bir de şular ýalak bir pozisiýasynda durýan mertlerçe agly bir tarapdar ýetenok. Şular ýal tarapdar bolmaly bizi häzirlikçe. Wah biz ýardan 50 san bolsa bolýar. Ho Nuri 50 sancak 50. Nuri 50 de 100 bolsa da bolana az bolýar. Nurjan. Ne de gurlap
bolýar. Bara ýene de nerden ölýän diýär. Ay haram zady bulan ağa diýip gapgylar ötürlenäşen ýere diýär. Atalardan mı näme diýip. Ay sen ýeşeň amana tikeýin bara. Sen ödýän ödýän. Kurban ola çok Kançita. Beriňden aňryň ýakyn näme urly. Sen ayağın maşgara söýür ýalak. Şoň sen ayağı erkek bolýan, erkek bolsaň erkek bolýan. Mes bolla. Bir erkek adam yeňilen Duh gerek onun için, duh gerek. Bu sen yok bulan güç var hele yetja ho hele yetja. Bana yeňilen maty ejra etýänler olan Sen karate öğret mağlayla depseniz ve o ne ama o gücünüz yok mu? Uzakta o sporuna. Menen boks bilen mağlayla depip koyuver ya. Gerisini yekacavır taşşakçı. Şu ara taşşakçılan hiç semen hele erkekler ödem. Çıksın heleyler hem diyemem. Erkekler çıksın da ben karşıyım. Mağlayla depip koyuver yani böyle. Hani Kerim Urane pese baytlar. Uçuk depler ölme. Beş kıymetı bir telpegazını gitti ya. Hele yok erkekler var. Telpek gellerinde telpek geyip yürümem o. Kellerinde telpegi. Şu telpegi götürmeni münasip mısınız? Şonu görün ilk bilen ayna seyredin ödünüzü görün. Ondan sonra plan bolan ok deyip durman. Hele yalı olup. Bolyan yolu yüren. Bolyan yolu. Adem şu eden yolun bolyan mı? Bolmayan olsa iyidagaydayin dey. İyidagaydayin başka tarafı. Sağ taraf bolmasa çep tarafı gideyin ne? Bolan ok deyip duran yerinde gömülen yanak olup durmadı. Neme bu Alişerden ki gal boylar ýaly ýokary çykasy gelýär suraty enne men şumat ýene birine şun hemme danylar nuratdy bolýar adama Kançita bar ya basgara bolma diýip durýar. Basgara bolasy gelýär. Baýra ýanaşmagy. Alşer käbir adamdan adyny daýylama. Awala neme surat goýup durar şun içine ýer göreýänmi? Täze çıkdym görene. Atfa mı näme? Many görýän. Şoň surat olar Allah uly da dawady dämi? Yok. Istoriýasyny görseňem ediňe ýananlar wa dilep ondan dilep köpüp görenler wa. Döwlet derejesinde aýra terim ähmiýet berýär. 2030-njy ýyla çelli ýurdumyzda aýlyk haklarynyň durnukly ösüşi dowam etdirilýär. Onuň esasy maksady bolsa zähmet öndürjiligine laýyk infrastrukturany döretmekden ibaretdir. Ilatymyzyň isleglere bolan satyn alyş ukybyny artdyrmak maksady bilen iň pes aýlyk mukdary ýokarlandyrlar. We sosial Maral aýlyk näçe bolmaly Türkmenistanda? Aylık 500-600 dolar olmalı. 5 manat olmalı. İn pes aylık 25 milyon, 30 milyon, 5 milyon, 6 milyon manat olmalı. 300 dolar. Maral. Ne mi? Ben kamata yecemem teke. Sen atalar dedin ya. Ben sen tutuş tigreğini dikeyim. Balkan'da sen tigreğini kim aldı? Barsıktıra. Etrafka sen erkek dersen gelip bara gelip şu tadı hileyle tartışanlar var erkek diye mok men düşündün mü? İtte de var o taşacak düşündün. İtte de var köpekte de var o. Erkek olsan git de rejime karşı çıksana erkek oldu. Maral bu atalara da gepaytmadı, tekelere de gepaytmadı. Evet. Samsıgı bular. Yo gelip heleye cevap ver yani heley değil ya. Heleyler Rusya öz arasında gıybat et yani heleyler olur heleylerin arasında bolyanda. Alşer diýýärmi? Yankı gelen adam Balkanlı değerliğini açacak oldu. Bulom senin idi şol ataların gepleyen diyalektini urlayan senin şona açacak oldu o tayda. Bul boyun almayan çünkü deydim men on samsyk dingle barınjy. Ratyanok tayfasında Ratyanok çor miring bilen dinleýän efiri. Götüň bilen Ejem çekdi ya men ejem açyp duranlar otel gelýändi. Bar ýöre gözle ejem Moskwa gitdik. Sen ilk öz ayağının sekte görközde videosunu çekte görköz eti bilýärmikäň öz ayağının. Ondan illen görýän däliler häli. Hiç kim sen golayına gitme sen kimsin bu ayarlan ağır namus yok mu sen her kim geleni ýanyna getirer ýalar ki. Sen ilk bilen öz öýüňdekilerden başla. Öýüňdekileri güýjüň ýetýärmi? Emin erkek boljak. Utanmadylar var. Jünlikden durjak bile.
Men yaşayan köçämden hem geçi bilen oklarlar, gurlap oturlar, ýöne gurla diýsen. Yok, şonu gep tapy bilmeýänler, ýeňilgenler, şonu diýerler, gaçarlar. Şonu diýip gaçýanlar ýeňilli, şonu boýnuňyza alaýyn erkekler. Ejesine yetýän, aýalyna yetýän, aýal maşgala yetýän, ýeňilip gaçyp gitýän adamlardyr. Durma erkek gel mert dur. Gel geples. On ýalyk bolsan görköl. Gel görköl nähil ratmışyn. Çamsyklar. Men köçämden eşek bolsaň adam ýyly täze maşyna alyň, nitor köküne maşyna. Bir gayratlı. Öyle mak bolsun ha. Men sen ýalyň ýüzüne siýen. Skorpion ýazmany bir öwrene iklikçi. Bilim ýok da pahyrda. Gurbaşyň şo taşşagyny sorup berler pahyrlar. Hobi olarak, hobin ne? Hobi olarak taşrak soruyorum. Hobi olarak gurbaşyň götürýär. Olam aýtdy, barıň aktivistden kanalyny var, sökgaý gonursun yaratjak. Bolmasa yaratjak, gel o. Bolýar bir sökgaýda o biz. Gurbaş ýaladaýda gayrat et. Yanki ýar söýüp gitýänden wara, animesin ýazarlan profillerini aýarynyň, gyýynyň, çağalarynyň ejesiniň suratlaryny tapynda goýun. Berde neme ýazýar beri, Chicago kızdy ya. Sen ýüzüňe siýen bolýarmy? Ýylary begenler artadyl düşündiňmi, Nuru senem diýä talip ýalydaýda efiriňi ýanyňa. Öýýkan küntüler ýygnap oturmada şerraýlar diýä. Talibim bizi ýygnaýarda gynan ýas bolýar. Maalesef bizden bağda şo ýerde. Aýarlar her kim her bir adamyň ýanyna gelmeýär, erkek gel erkeklerin ýanyna gelýändir. Hakika. Her bir kellesine telpek geýeniň ýanyna gelmeýär profiline. Näme olar söýgende biz oturmalymy onuň? Erkek bolup gelýär söýgende biz oturmalymy? Bizim dilimiz ýokmy? Biz söýüp bilemiz ýokmy? Agzymyz ýokmy? Näme gurlaýar? Hökümete derdiň aýdyp Hökümete derdiň aýdyp baraňda hökümet agzyna gelen zady söýýär. Tak şo hökümete söýülýän, biz hökümet bize söýdüden biz hem söýýäs. Pretensiýaňyz bolsa gidiň de hökümete ýüzleniň. Hükümet bağma, hükümet bağma. Sene mer wad ýatyp gurlaýan hökümetiň ýokdugyny bilseň, adalatyň onuň ýokdugyny bilseň. Ýok menden hiç kim gorkanok. Dağına yatıp durdum ötüyordu şu vakit. Başka yer getirip başladım onu. Ter tarafına yatıp durdum ya. Ene hükümet bağlı şu olacak mı? Anlaşılan teyze iş boyunca verildi. Düşen fun her ayıplı hükümetin cikmeciklikleri entep belli de. Yönü görünüşünden ol Türkmenistan'ın cinayet kodeksinin sağlığa bir kastan ağır ziyan getirmekte münakar toplana mendiyer. Sağlığa bir kaslayın ağır ziyan getirmek deyip 8 yıl basıp ölüyanız dünkü geleceğin çıkış eden videosundaki motor bilen kakıp içkili adaydı. 10 yıllık oturuşuktan gelen bir haramzadanın çaresini görüngüz ok ha onu. Ya onun arkasında milli hukukçuluk var. Bunu görmediniz ha onu. Men bu video çekmemi temelde ini yüreğinin haşiti bizlenyen. Gözüne seyredin. Arman çöylün gaydım. Yetimce gaydım. Gariyat ev oturtanan işinde adaletli çödüp vermenle de haşit yarım. İşinin dolcu. Gıydın yerleştir. Material alıp işlerini düredip meknözüm. Cinayetinin üstünü yapıyorlar. Vatandaşlar henidem ağla oturuyor. 2 yıl geç giren de vakanın üstünde. Henidem ağla oturuyor. Henidem ağla. Men özüm iş yapılıp oylanı vardı. Maglumatı istip men organ işgarlarının yanına vardım. Olaram iş yapılıptır yani. Yapılan işlerinden son var ya ev nehil oluyor. Men çağam öldü diye. Onun yaşasında. Kakanma belli, motor belli. Hemedat ortada. Bıratları eden oklar. Kim murat düşen falan. Sağlığı bilkaslayın ziyan getirmekten 8 yıl. Yine Türkmenistan'ın adaleti vatandaşlar. Dün näme haysni institutun nämes rektörü bir gyza yatallypdyr. Şoň sapşeňes ady familiýasy bar o menne var. Dün akşam ýazdy bir maňa şoňa. Görüp gelämesem Şuat Muhammed diýip. Bir gyza şey diýip ýazýar, okaýan gyza.
Gelliye spalinde goğuca yatal, goğuca spalini var diye. Şehit yazıyorlar. Olan bir oğlanın alacak kıyızmış. Dün akşam yazdı şon bana var ha. O kıyızın söylürsün aydıktır. Bunlar da 6. Hay Allah can. Ay bir tek Kanada işte biz bu gidişinde halk ayağı. Kanada işte. Ben gene tayin olun vatandaşlar. Eğer şu ayağı kalmışlıkta kalmayan olsanız şu 2025 mene doğru maçtan kavur takadım davna utordu da şu torunun sonra artık uzatmalar oynap görünler. Bu torunun sonra uzatma olyara futbolla bir 3 mut 5 mut. Şunu oynap gör. Şundan sonra kalmasanız bira şu gurgurlayan sizin için görüşenler tapmarsanız biram şununuzu gözlersiniz. Yine şun kununudan gözlersiniz. Şeyle var zatlar istersiniz. Bunun için palçı olmak gerek. Gel o vatandaşlar samsık bolmasan teredin iyidiniz. Şundan 4-5 yılın Türkmenistan var mı iyidinizde? Yok ha. 4-5 yılın Türkmenistan'ım kalmadı. Nerede şu an yoklamadı. Nurjeli şu zatlara kelleğini dişyanak. Bundan 4-5 yıl sonunda neyme olur deyik. Şu yurtta yaşayanlığı yaşamak çetin. Toyuz nem şimdi çıkan ok ya, görüşen ok ya, diyen ok ya, video yasan ok falan zat diyemdi. Ağa men yurda varmalın tak men çağala mutaydı, neyme mutaydı. Havu dalşı on son ne edip yaşamak çetin. 4-5 yıldan son ya da 2 yıldan son. Mene 4-5 yıldan verem ok. 1 yıldan neyem birgiden zade iştir. Biz olmadık baktığımız hasam güycer. Nur ne derler biliyor musun? Yataklarından heleylerini alıp giderler. Yatağından alıp giderler heleylerini soğurup entek görürsün. Kalman otursunlar. Alıp gitmezler. Bolon son bize de uğrat bize mir görürlü yerler. Hava. Emme adem ederler. Gözüne basıp. Yine ayal maskalalar diye ödem şunu. Vatandaşlar namus etin o birazcık. Yine ayal maskalalar diye şu da değil. Men diyeyim yani dilim varına utanır yani erkeğe gater bir veceralık olur bir erkeğin. Biz şu yurtta asuda yatıp duruyoruz mu diye biz şu yurtta dokumentin yok olmasa asuda yatıp duruyoruz. Mesela Türkmenistan'da pasportun ol propiskan olanlar arkaya yatıp bolup yolla nemçü geçtin. Nemçü koçada çilim çekyen. Saat 11'den soň durmak bolanok, skameykada oturup bolanok, koçuda çitleme paket alıp otursun yanında. Arasa saklap kapaňy pakete çitlep otursun. Ol bolanok näme etmeli onu? Näme hezillik mi näme üçin işläp bilýän adam naçno işläýär, işläp bilmeýän nemeler naçno işläýär. Yo milisalar şey diyem şunu maral bilýän gapyňyz gurup ýatyň ya adamlar eger orluk bolsa ya ölür kisiler biz jogap berýän nälerse diýämiş adal şenget ýalar. Jogap bermeden geçen huy pilotlar jaňa deňde gelen oklar şu wagt uruşturdy gelýsen gelen oklar men Änowdan Aşgabatda gelýänçem şähere girýänçem Sowetska gelýänçem Änowda 15 minutdan taksamyn men milisa çağırdım. Özüm şäher öýüň ýanyna geldim milisa gelen ok diýip öz öýüň ýanyna Sowetskada düşman Aytakovda köpetdagda düşdüm. Baramdan soň 1 sagat milisa ýok etrapda gözüňe getir. 1 sagat durdum. Iň soňunda çağalar jaňatda ýok indi hiç kim gelýänni. Ondan ýene ýyzyma geldim. Ondan özüm milisa baram dedi milisa ýok etrapda adam ýok. Şoda Miliseler o sen özüň barаңda tapsaň razy bolar, olar başga gelmeýär. Dilay özüň öl haramzada. Kim näme diýip? Şahtan bir ölüm diýipdir. Sen tokumaň gyrlyp ölsün, haramzada. Jelep. Ölüňde de gabralmasyn haramzada. Näçe on utançsyz. Utanaňyz ogamy bina sosyal gaty. Şak bara. Şak bak üçin näme? Nur şular alkışlamany öwretsene, şapak çalmaly. Sesin ýapyk Nuraga sesin. Evet, Oltoňyň staýly, oltoňyň bolmaly, göni bolmaly. Göz göni. Eliňizden şu taýsy bir 90 gradus bolmaly. Takışta şeyle de ara çapak çalanızda. Meňim deň bolmaly ýöne, helleňiz deň bolmaly.
Duruş adi. Çıdılan ya. Salıp görüpsün öyle yani çapağın. Atacan şey diye Sovetskada oyun var orada. Gulyal bunun var ekene diye. Adalet kanun yok olsa hayır näme? Sovetskada dim näme Sovetskada Gulyal oyun var barının köpü geçip adı galan. Kabminle çalışanlar milyonerler. Mesela hanım kabminler. Yığına giden oluyorlar sonundan. Hemmesine seyredeceğin onu. Men aydiyan. Ne güzel içinden biri şey etmedi aydiyan da. Hemmesini gelin dursun. Ya da etmedi o. Ya da şeyden olmaz. Hemmesi. Sen on niye Nura öyle kakamın prezident bilen salamlaşıp düşen suratı var ona aydiyan. Breline salamlaşıp durulun. Son komünistler öyle gelen diyara. Korkmadın mı Breline salamlaşıp? Seret kurban ol. Huda. Sen var ya kurban ol. Sen hudayın ol. Sen hudayın. Sen var ya tonkay değilse tonkay vam durarsın sen şonu. Tonkay yarsın ama ara. Seret geleyin verdiyse bercek mi azim? Kıydın önünde ber ulanayın deyseler bercek mi? Bercek mi de ber koyuver ya bana değmesen ol ya. Ulansınlar teypesinler de iyidine versinler. Sen hem iyidinden yala. Heleyin kıyını düşündün. Erkek olsan. Düşündün mü heleyin içine var ya matkasına kuvvet ve dölüne kıssınlar. Sen hem olan. Ay boldu. Kulun çıkardığına doğanın skeyini efirin kulun çıkardığına da yok. Tulayma. Alişer'in bana ayda değil gittiyken yürü o yarılı. Boldu vasit yani. Aynen. Alişer'in eline çemen şampuan alırdın da. Gımmat şampunu mu? Kurban ol. Dur diyara. Gaharım gel yara. Taşak çuvarsan hiç çıdam yok da. Celep kimden boğaz varlın? Celep dilan celep. Şun suratını alayın demen dur gidip. Ama yerden celep. Doğrumudun harman değerler mam. Benim değerli onlara. Kaçın ulu yine de görüşler eline de hafta tüpen alıp kanyalı. Neyse yani adamdan caniyan dur psikolojimiz bozuk yani şuna verin şu an bizim psikolojimiz bozuldu artık anasını. Evet dilan var ya Türk'te kayıp diye Türk'ün kübülen bolla Türkmen'in kaneme yapışan dilan Türk ya bir motion Türkmen niyan mı neme diyan. Kimden gövrel Huday bilsin. Hayırdır. Kimden öden bilyenler bakayım kimden gövrel. Ona mir diyara. Nima ginekolog tanışmam diye menem badıydım ginekologa gittim ödünü pul çıkarıyan o da şeyden son ödü vermelen pulluydım kimden mi oldu da dedim ay bir oturuşa gittik diye bilemok diye bir ha işte de son ginekologa gittik bolun bilmedin mi dedim ay diye bilemok diye yüzüme yas koyup ettiler diye bilam şey diyemezsin. Oysa ki bugün çok medeni olacaktım. Medeniyetli başlattım Molina. Haber açıldı mı? Haber porlan mı? Politsalarla şular yalak oynadı bilyan mı? Bu sepetladı. Armenya'da mı? Aa. Mene de bilyan neyin mi? Edil su sepetledim yani ondan meterda da ettim şoları. Seret üstüne su uyuya üstüne bir vedere su. Halk bilen aslında polisiyan arasının dostluğunu korkar ya bu bir taraftan şey edip oyun edişip bilen olsa değişip bilen olsa bizimkiler de aynı o adam kerçiligim yok görünün dokumentini okuyorum. Han dokument pasportun görülü. Ne edip görürsün bu taydan ire var ya. O ne için bu taydan geçtin? Özüm formada da değerli. Bir gerekten ayttım maymente de öyle olsanın pasaportundan çıktım vizam aldım inni. Sırada 10 yılın kanyeştirine gelip o taydan taksaminip mara gaytmalı. Bir mutlu olsun veren o nemede. Aşkavat'ta. Öz olsanın vizasını almana barıptım ilçkana.
Ay Özbekistan'a milçanın göç çıkan yerinden yolun oyunu çıkmalar beylek gitmeler onu yerlin kanışna oğlum. Ay ne dersin? Elim kaldırdım on bir tane Opel durdu sırada. Garaşıp duran ekene çort angarakta yürüyte garaşıp dur. Minnim ağam onu yerlin kanışna beni der o deme taksılan gidiyen yerine dedim oğlum. Ne yapçın yolunu geçtin dedi yankı. Mena taksi isteyen o. Ne yapçın yolunu geçtin dedi. Onun men aytdym sana näme sen kim diýen bolun men diýä çıkaran o künişke jüngürkeden olup men diýä näme jibin nämesi jemgeçilik bölüm nämesi karoç oýnatmaýda suraýda diýen näme oýnatmasana sursana diýen näme taksy däm diýen näme onu näçe durdun allyň ay onuň başlady aýan kölen ey diýdim bollu diýdim ejeň bar etjim şuň sen etýän diýdim teňlen gidişýän binamso nemeler diýdim o şu paliçan yüzüne. Şeyle bir zatlar diýdim da siz galtaman o sizler diýdim bana konkretne. Yalan o seýjeň şol adam bir gün çyksyna şol oğlan diýdi diýmet diýip aýtsan o bara görýändir tanaýandyr o seýjeň bul oğlan o edäjekdir diýendir o meni gören o. Konkretne gidişdim. Onuň näme Bekrowda näme bar paliçan bir nemesi bar. Doňal kitçek bollo. Götü çatmadı ona da. Götü çatmadı. Sen diýdim birinjiden diýdim eger wezipede bolsaň formada hökümetiň maşinynda bolmaly diýdim. Sen şu wagt galtaman diýdim o şeýdi. Sen şu wagt galtaman diýdim. Sen wezipede bolsaň birinjiden aýtdyň eşigiň formaň bolmaly. Biram sen şu kadar durmaly. Lan geçme duraňarda diýip diýdim öňüň almaly sen diýdim. Men geçenme garaşmaly diýdim. Sen ýürüýte geçenme garaşy oturan galtaman sen diýdim. Owa. Şu bir köpü mal bilmedi, hiç adam edilmedi. Yine aylap dolap bir ortadan bir yerine düşürdü. Tamam. Gitti, martarını aşırı. Ya man bir gayra. Gitti yol fark etmezdim. Var yoktur kal. Kötüde korkup bilýärler, korkujak bolýarlar, görýärler, ilki utgan oklaýarlar. Çengege düşýän bir düşen okmy çengege düşýän, iýjek bolýarlar, düşmeseň sypsaň razy. Neme diýär, men aki diýär ýollar geçimde. Menem gidýän bularlar. Ne hökümet işläp gijagal-jagaladam, meni gidýän ýurdy. Onuň barýan pul soraýa, adres soraýa, hemme zat ýalňyş aýdýar. Pulay ýok, bir tenge de ştrafam tölemeýän, banka gidip tölediklerliýän. Bol oturýan insanlar bara görýärler, menden netije ýokdugyny bil. Bar gaýda diýibem goýýar, men ýok oturjak diýär, ba gaýtar bilen akbarynny. Haram da bular. Gurlaýanymda bilýän bolsalar, ýanýanlar bu haram da öňe etraplara, militelere gelip ýadatdy diýip, ha? Inne efirde ýada diýenler haram da. Niyeti değerli var oldu güçüp bir sanma lady boss. Ne derler maslahat bolmaz. Delhanadan ama geçirip delhatalı bilmedi pahirler. Delem diýip bilmeýärler Nuraga. Onam diýip bilmeýärler. Emme zatdan geçirip gördüler, bolmadylar. Kösönlü bolmady. Heme Nuraga Adim ýa-da adim gayrat etruçka meriň ýalňyş aýdypdyrny ýa gurban ol Hudaýyna diýmedim ters ýa okadyňyz diýe. Arzu ters. Telegramda ýazdyr. Şoňa söwdürde. O ters okatdyň sen. Olam şoňa diýe bilemek näme diýen. Azim ýalňyş demeden sen azim tanýar. Diýerler on maňa diýerler hiç de jogap beremok. Sebäbi başlakçylara allergiýam ba adamlar men gurlaşasym gelen ok. Men merk adamlarla gurlaşasym gelýär. Erkek ýalňyş ýazypdyr, biz sen ýalňyş düşünüpsiň ýa ters okapdyň men ora dönýärden. Bizim medeniyet işgarımız var. Bular yanam, değerli. Azim damat. Ben tek sizin Hudaýyny bolar diýdi. Basta, hoppa. Men ora dönärdim. Evet, ora dönür. Wow.
Geçip parayaka koşkonu koyup para bolmanca ola ola gidip parayaka. Bir de. Kolay bir medeniyetli değerler. O dönemde käwr yurtlarda şolary nemede var restoran geçip parayaka girip tans etmeli. Yurtda dele torul haysi yurtda islen yerinde tanfet metroda özün aydım adam bilen işi yok. Hiç kim Umuman bize kolanım ya dünge Türkmenler giň görüp serediýär bir başga millet giň görmeýär şonu. Girip gelişinde настроениýasyny galdyr da onu bir zatlar almak bilen bolýardy. Gözlük var da başga yurtlarda. Bizimkiler näme hökman içip arak bilen настроениýany gallyrmalyr öýdü. Yo bizimkilerde näme var o? Käwat nemerak elitnirak magdaýlar zatları giýmene çekinýär, daşyndan geçip baran onu giýip bir hel gorkýan o giýmene bar. Şolar näme bar de çekinjek. Şey Cemal Saparowyň gözel şaýry ýa-da alan seninki diýe. Onda şurakana adam geçemez. Ak giden garrylar näme etjek? Ýüzüne ýaş wagtynyň suradyny oýjakmyky? Gala, hayırdır? Hocalar bana men tap berjek, goýuk garryny. Aýmasaňyz bilen. Aky gidenler gözüňe getir, sıraw geçen et ýalyk, ip bolmaýan farş ýaly dip goý. Kolon. Men platoru ne var bilenak. Son düşünýär. Akıp gidenine düşünün o. Nime Cemal Tapri o gözel şagyly da var saçy lysy on hiç il saç yok. Parik saçy kesel kellefi on. Oy canny kesel yok sor golaýlaşma. Okey urşup durasy gelýänler de bir şappaty amanadan tawşyryp işini bitirip geroy boljak. Hat geroy boljak bolýam käýe garrylar bir dağda süýnürip. Ay men näbilem palrovkadan maksajak bolýam käýe. Men warana hat düşürjekimde boray açykdym adamlar men gitýän ýöne sehran görüp giraýdym da nerwim oýnap bara şoňa bir soraw bereýin diýip medeniyet boraýyn diýip girdim. Bak men ne medeniyet oýaw. Ne medeniyet oýaw kibarlygymy hemme nezaketimi aldyňyz elimden beriň ýyzyna. Gurlayan çap. Medeniyetli boljak. Davlenýän alyara sizi soraw bersem bolýarmy? Aňyňyzdan mı? Näme me edip davlenýän malky diýe gurlaýa bolýan. Yo bir neme etit diýip dara geçen çawarasy çasym gelip gitdi. Şu ara bir gaharym gelýär bir çürt kesip bolsa geplesene bir sonra bolsa. Gelende pukman etdim kadiyan käwirleňiz alma zat diýen olup ýazdyňyz aşakdan bolýan ýöne gaýtam şular ýalyk alyp üçüňi bolýar alanyň. Ýüzüne görkezmeli. Goý gürlesin näme? Başga ýerde çıdır gürleýäňiz şu taýda lalatçaňyz. Ve ýöner aýdamok şu meňe firma mertlerçi gelibem bilmeýärler bize o başga firlerde gürläp oturanlar. Bolmasa kim gelse alanyp otur şu taýda. Adam taýlanan ok ýani haýyny otapar suud etdik ýani. Sahra ulanmasa allyk ýani mesele ýok sonra jogap alışdyk. Soň öýde gitdi. Ol gürlemene näme gürlenok Nuraga o sebäp papagarly o gürlese. Şeyde oturýar bilýän tapakçal. Sen kudogry olan her kimem şeyde öýdýärdi. Awa, ne bir şolorial jemgyýet töretýär. Ne biliň işimiz şu. Biz şolorial jemgyýet töremegini isleýär. Ýani kim näme gürlän bolsa ýüzüne patladyp intak beýleklere size bolup maň size diýelmenjekdir. Buny Türkmenistan demokratik nemesine ýetenden soň Badyr dowam bilatlaň. Sizlerin tak bir Alşerin Abdullah'ın arkasında eden işleriniz boyunca hasap berersiňiz. Öz toporuňyzdan hakimine arkasından sırtından vurdunuz, oňa da hasap berersiňiz. Şu wagtçyl olanlar ýeketäk ýoly we ayaga galyp türmelerden çykaryp bolýan ýeketäk ýoly we ayaga galmak. Şoňa gaýtan tersine çağırş edýänler, öz toporundan bir giden tutulup gidenler bar. Şonu da görýärmi tersine hereket etdiler.
Yani Alişer'e Abdullah'e deyip kaptanını gurlap buun tersine hareket edip görenler veren cevap verirsiniz. Alişer'in Abdullah'ın önüne, Farhad'ın önüne, arkasından neden işlerini boyunca. Men yadıma düşüyor. Farhad'ın kıda da şun kun cır gürleyenleri Farhad tutulonuna iyiliğine efir açıp şova çağırışı demde. Farhad üçün efir açmadılar, video çekmediler, hiç saat etmediler. Siz tutulsanız dedim, siz de şunu yal olur dedim, moşondan başladılar. Siz şu at şu olana ne hel bolsanız, menem edir şunu yalak size olur dedim olun. Şundan sonra ılgap başlayıp adet edip beneden bulurlar. O özlerini qoğu diye atlar oturmayın. Hatta çıkıp aslına seresen maňa Farhad gyzykly däl, maňa sökdi diýip görlen adamlar tutuldy habar neşdenler. Şey diýip jogap berýärler. Soňundan birinji habar maňa geldi. Birinji men şunu etdim diýip görleýärler tersine. Bolmasa maňa Farhad gyzykly däl diýip geplenler, ýalan sözler. Halkyň öňünde. Prosto munyň tägidine basarlar adamlar. Horukman. Bu şeýle bir görersiňiz inşallah. Seret Nur men aýdy soralarym ýekejesine jogap berip bilmedi. Näme üçin diýetýän çağalara ýok. Hiç saat yok. Näme üçin men şonu gulagym bilen eşitdim. Bilen bak şu gulajyklarymy çağalarına dil getirenini Alişer'in gelinden eşitdim. Gulalardan eşitdim. Ýöne Alişer'in dokumentini ýok diýip gurlap oturan şu gulagym bilen eşitdim. Soňam o şabeylek var, o tafakaly diýelim ýa-da şey diýdi. Olar o 2030 kaç ýere maýaga almaýar diýse olar tam size şey diýär. O diýär Kür Sultan var ha. Taliba şey diýär. O neme bara de student bara de şey gurlaýar. Olar diýär şondan nökerlere daat diýen bol bilýärmi? Olar diýär boş gurlaýarlar diýär. Olam he gülen bolýar. Ha boş bolar diýen bol. Han jogap berip bilmedi şoňa. Olar näme üçin boş diýerler, olar näme üçin beý diýerler, özleri boşa çykdylar da şonu. Ni bir wagt paşyrdak gedýärdi ol. Herkes şu men olamaz diýip paşyrdak berýän, buň kun boşdugyny bildi ýani özüniň. Aslına seresen habar ýok. Özüniň agramyndan da, özüniň agramyndan habar ýok. Inni biraz göz açylandyr ýani. Çünkü özü boş yani bir de diğer ol, görüplükten diğer ol. Sorağı ver ya sorağı bilen cevap ver ya. Sen men sorama cevap ver, son sorağı ver. Ha soru cevap gidelim yani. Doğru değil mi? Sen men sorama cevap ver. Kulturunu men sorağı veren yok cevap ver bilen. Cevap yok. Ne men niye? Men ona senden için çağırır. Dil getirýän der olamayt ya. Ne men niye metsestir adam misal üçün niye men metsestir. Men näme desen metsestir alyň näme diýip. Men sorama cevap bersen. Ya işte cevap verilmeye zaten bir maksadımız da şul yani ertürkün edir şular ýala gedip şun kun hükümeti gollap çıkış eden adamlar şulurda görüşen adamlar siz de şular ýa soralar beriljekdir yani. Dilinizi ýudup durmaň şowunda ýudup durarsyňyz taýan başga edinladyňyz bolmaz da. Yani hasa soralar ve sizin bilen başka adamlar başka konularda gepleşer. Şu rejim olma üçin kimden pul kim buyruk berdi, kim hasabat kime berýärdiňiz? Awa pul alýardyňyzmy? Şunu urda näme etýärdiňiz? Hemme zadyň hasabatyny berersiňiz inşallah. Howlukma. Eger kanyýeşna halkyň elinden ölmän galsaňyz, yani o tarapan bar ýöne. Zırreis ejeň totduğun kana berdi, agzyma bar ejeň ýanyna agza bar. Bar uğrattım sen ejeň totduğun ýanyna. Bolýan no vatandaşlar häzirlikçe Türkmenistandan gelen habarlara garaşýas. Habarlar şartlar nahar pişirecek. Sağolun geleniňize minnetler. Häzirlik bolsa habar berip duruň am. Yani olsan sağ ol. Galaly. Neme? Bir dedikodu ýayılmış yalan Nur bilen küsersme Allah aşkyna küsmedik. Şoňa bir gulagma bir gep geldi. Küsmedik Nur bilen. Ya bizim Nur ikimizin Din garaýşymyz başga çarakda bolsun men Nurin silayan zato ýolumyz bir. Näme inansak inanaly, vicdanymyz bir. Ya savunjak zatlarymyz bir. Men hiç gaçan näme demok. Yani men her bilendik bilme näme bolup bilerin. Ama men birinçden
Ya o temada menin dinim menki yani menin dinimde hiç kimi yaşamadığına men mecburiyet koyamok ya da göremok. Yani mecburi bir zaten sen bilen bir dine inanman bilersin yani biz inanyan nememiz adalet savunyan adamız adalet bizim. Hani kösönmesin naçar adamlar kösönmesin eneler kösönmesin çağalar kösönmesin adalet olsun şoň üçin görüşýäs. Yo biz Nurben hiç gitmedik. Bu ahal yine gelmey suradan koysana zayan. On götürüş geliyor. Suradan korkusu geliyor. Suradan korkusu. Kendi nemesem yok korkup sakta fake profilden yazýaňyz erkek bolsa öz yüzüňizi koysaňyz erkek onun da başga fake profilden sallaman bilen bilýärsiň. Fake profil edip yürmäli. Havlayan köpek ısırmaz. Bolya sağ olun, Nur görüşürüz. Bolya sağ olun, minnettarım ben. Ben de sağ olun. Bolya sizem sağ olun. Sağ olun. İstek birazcık. Her şey sağ olun. Allah'a emanet. Vatandaşlar. Canınız sağ olsun, sağlıkta olsun. Yani korkuyak manit uğratta videolar paylaşılar görür. Hani görül bakali bugün maskara vazdan köşkünlü Lağlar Cemiyeti'nin oynan spektaklayı nehleştik ha. Bunam netip boza bugün internette YouTube'dan görür. Ya günümül efirden hem görür saat 9'da minne saat 6 ol ya da. Gorun da vatandaşlar canınız sağ olsun. Sağlıkta görüşürüz. Sağ olun. Ya sen sağ olun.